Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Amrada hoş geldiniz. Hoş gördük kemine. Salam, hormatly yurttaşlar. Hı hı. Owa kemine bugün men sen hyzmatynda soral jogap günümiz. Hova, Amrada bugün soru cevap diýeli o illeşlerimiz hem düşünjesine aralyas bugün. Yine de o önkülere menzeş o hadisalar diýip aýdaýyn Türkmenistanda bolýan. Geçen asıl taxta bazarly o bir esker o ýok bolupdyr da. Demede, çerjevde. Ýöne nädip baba ýok bolupdyr. Öýkün yetmezligi sebäpli ýok bolupdyr. O nädip bolýar, bu nädip bolup biler. Bu aňsatlyk bilen öňüne alyp bolýan bir meselede eskerler indi çağalar da bu taýda almyrada inson 18 ýaşynda alyp gidýärler. Entek o çağa kan alyp gidýärler da umman eskerlik nemesine doğaly kämilleşmedik ýagdaýda gidýär köpüsi. Indi ýok bolupdyr, aradan çykypdyr. Owa näme nämedi anyk däl. O hasabat ýok ortada, hiç zat ýok. Ondan soň indi adalet gözleýärdi bir enata. Bolan zady onanyp bile onanyp bolar ýa zat däl diýin soňa. Iýerýär o ullakan owa ýanky göwresi ullakan bolan ekende. Kemenäm getireli. Soň birden ýok boldy, habary gelýär. Şeýleräk ýagdaý. Ondan soň hiç ýerden jogap ýok. Eýem epesli wagt bolupdyr. Ýanky 2-3 hepdeden köp bolýar da. Aňyrsynda bir zat ýok, o çäre, iş geçirilen ok. Soň ýine şeýleräk o bize uğratdylar habarlary geldi şeýle. Soň habara çykandan soň eýäm 2 saat geçer geçmez ylgap barypdyrlar Taxtawazyň merkezinden. O gaýrat edin habara bermäň, beýtmäň, eýtmäň diýip şonuň ýaly bir nemede o terzde baryp gaýdypdyrlar da ylgaşyp. Indi men bu taýda bir eskeriň ölmesi meselesi var. Soň onu habara çykma meselesi var. Ondan soň habara näme üçin çykardyň diýip öýüne baryp gaýtmak meseleleri var da hanrada. Şeýleräk bir ýagdaý, awa bunu bir şey dip ala başlaly. Soňa gurrun eter zat kan bu meseleni. Doğru. Ýa-ma kemine men bu habary kanalynızdan gördüm, okudum. Elbetde gatly inandım. Enatasyna ýyly arasyny waýdasym näle ol 20 ýaşly çağany duýdansy ýerden ajala bermek garaşylmadyk bir gatly ýagdaý, tragediýa bolup durdy. Maşallah üçin, ejesi kakasy üçin ýygyna galym dosyary bardyr, belki söýgüsi bardyr. Entek durmuşa adam basmadyk ýaşygyň birden tarpataýyn bolar ýaly ölümi bir topar soğra ödöredi. Indi men özüm 14 ýyl pagon götüren adam bolamsoň indi şu onu soňam şu öýkün keselligilen baglanşykly 2 sany öz başymdan geçiren bir ýagdaýlarym bardy. Şonu aýdyp bersem ondan düşnükli bor. Ya 1969-njy ýyldy ya 1970-nji ýyldy men şurada 13 ýa 14 ýaşymda ýetkinjekdim. Bir zatlar iýip ýokmasy zat diýip şol keselhana düşdüm. Terapiýa addeleniýesyne gazarbadym. Ondan bir kun geçenden soň men ýanyma gumyň içinden bir bel arus oglany getirdiler. Ol şo armada gullugyny guturup şo Türkmenistanyny gumda ýanky goýy gazsaň köp pul berýärler diýip şoň ışgyna gelen ýigit olam goýy gazylýan ýigit o gara gumyň jümmüşini o tak bir gezek aýda bir maşyn baryp şonuň iýjek işigini goýup gaýdy işlejek ýanky turbolarym enjamlarym şu zatla bilen soň bir aýdan soň ýene bir gezek gidilmesi her hepde gidýän transportam ýok o degil. Telefon ile da asla ýokdy. Bunun
50 ýyl aňyrdaky görürüm. Ondan köpürek. Ine sonra sol oğlan getirdiler. İkimiz bir palatada yatyr. Onun ýene bir ýaşuly bardy, Aýdagdaga dip. Onun 3 gün ýatdy, şoň temperaturasy bar. Näme bolupdyr? Şol guýu gazyp berkä. Şol ysy bolan soň ýarym ýalaňyz şol işläpdir da, o taýda da soğuk çalıptır, yağış yağıptır, çalışmada eşiği yok, sıyır geçer deyip yok, geçmeyendir. Ondan sonra yuvaş-yuvaştan kızgını kalıp yatıptır olataydı. Transportam yok, idinin maşin gelýänçe 20 gün, bir aydan gowrak wagt geçip birdi. Getirdiler bolýar, samsary bolup ýaty ol ýigit. Ne ýyp şey hiç yok, ağzı kepapdy. Ondan sonra paxta bilen köşeden doğduğunu sudan oturan men näme bolum zotaydı doktor haýş etdi. Ýogda menem 7-nji ýyl. Ene 3 gün boldy, soň 4-nji gece ýanky demi gysylyp öýkeni ýemedi pytrap agzyny. Ondan ma kislorodny paduška diýär. Ýastyk şuňa ılgap gidip balonyň kaçady, ýastygy berýär doktorlar agzyna sok. Ýok bolmady. Sagat ýarym etmän ene jan berdi şo ýigit. Belarusa kanton ejetini çağırıp getirdiler. 20-22 ýaşynda. Şonu doktor Ustaýewa diýip doktor aýal bardy. Lar boldum şol terapi bölüminiň öňde barjy doktorlarynyň biri. Şol aýtdy, eger diýdi şonu diýdi. Sowuklaryny bir hepdi bolsa-da biz muny hökmen halat ederdik diýdi. Bu mahalleydi. Birinciden öýkene suw ýugnanypdyr diýdi. İkinciden hem diýdi soň enne şo kızgına çıdaman öýken parçalanyp bölüklenip başlapdyr da onky. Tamam şo öýkeni işlemäňsen agzyndan şo gany köpürjek geldi. Men elimde jan berdi. Görümsen soň bir kylap ýatyp bilmedim gejelerini şol oglanyň keşfi gözlegmegen. Ine birinji görenim şol öýken keselligiň baglanyşykly şol. Ol öýken kesel bilen şumal hökümetiň kilen etjek bolýan oýunyň öňünden aýdyny. Bular taryhyny marjak bolýanlarda öň şu keselläpmi, tuberkuloz keseli bolupmy öýken çeşmedi. Ýok. Eger tuberkuloz bolanmasa şo çağa, onu ol asla gulluğa çağırylmaly. Ene, onu ştaýda aýdýan. Güwen kamadyň şunu gulluğa çağırma hakkı ýok. Eger şunu ozar öýken çeşmesi bar bolanmaly. Diýmek, şo zatlar ýok. Nämeden emele gelip bilendir? Indi men şol ýogalyn Belarus ýigit gözlegme geldi. Ol gomyň içinde o taýda hiç hili kömek ýok. Bir ýigidimiz bolsa halkyň içinde ýönümine de hiç hili kömek ýok. Ne bu arada komandiri alat edipdir, ne de harby lazaret, ne de harby gospital. Hiç birisine uğradılman saklanypdyr, şu meydany bilim, ozul şol komandirliň ýa çatyn malyny bakyp beren bolsa diýmek bilen, belki şol meydany ene güýz wagty ýaşyň ýa garyň aşagyna galanmasa ene Çörek pişirýän eken. Çörek pişirýän eken bolsa şu gızgyrlygyna şu çörekden, çyakdan daşary çykdy, çala ýel kakdy, boldy şol ýeterli. Şuňa üns beren komandir hani. Ay öýüdi geçer, öýüdi guturur, cehennemçilik bilen ine şu ýagdaýa getiripdirler şu ýigidi. Men şeýle düşünýän kemi. Soň men öýüdim hem şol 79-njy ýylyň dekabryny Sovet gaşyny ýanky ýeme owany sürlerini men Taxtabazarda galym 3 aýlap. Şo taýda menem bir gejede ine şol ýerde men ýasa şol çagan gazyp şoň içinde ýatardyk da 5-10 adamdan palatka gurup. Şonu soğuk deyipdir, iki taraplayın öýkenme soğuklama. Ne kızlar bolsa gelýän çömözde maşin sürüp gaýtdym, ulakan gurda goýup. Temperaturam 40-a ýetdi. Ýöne men şu taýda 10 kugullap şu turşuny ýöne derman urup meni halas etdiler. Ene wagtyny gelsen adam halas edip boljaklygynyň misaly, dir misaly nämen. Ýöne şol oglan wagtyny getirmänseňler şol oglan wepat boldy. Innem şuň kun ine biziň ine gulýaly ýigit ine maňlaýymyzda durýar. Ne agary şol neresi. Meni men doğru jogapkarçylyk bilmeýän. Eger de ýerinde şunuň harby komandiri, şuň halynyň habar tutan bolsa, gyzgynyň bar, enim han sen derrek sançasa bar, ýa medpunkta git, özüň barlyk gerek bolsa aňyrlygyny rodaýlan bolsa şol edip bermek. Birinciden komandirlen geleňsizligi, ikinciden wraçlaň şo taýda dogry diagnoz bermedi. Sebäp Türkmeniň bir
sözü var da itin kuyruğunu basmaz diýdi. Bular şol komandirler bilen sançasyn doktorlar hemmesi gürleşildi. Bular bir-biriniň üstünden arza ýazjak, ýa şikayet etjek, ýa bulan ýalňyşyny ýa jenaýatyny görkezjek adamlar da ýerini pagordylar. Ene şoň üçin ölse de näme bolsa da maýyp galsa da halkyň çagasyna bolýar. Ol birinji gezekde. Bir geçen 32 ýylyň dowamyny agyr öwşen ýaly nereselen men bilýän sany ýa yüzlerden geçdi. Yüzlerçe ýyl. Dine kesellen ýok bolan. Ol serhetde ol aňyrdan gelen o balaklaryň pasyrdatyp böreler tarapyndan atyr bölerlerden sany sajagy ýok. Ene biziň iň agyr temamyň birisi. Ene ata öz çagasyny onnogdan ýetişdirip ene watan ogly gitsin watany gorasyn diýip ogry. O taýda watan goragy ýok. Ýa-şo goraqçylary bir atalyk göz bilen seredýän komandirler ýok. Hemmesi ýal ýagasy. Biriniň şulun harby ýemesi ýok. Gutorun aýdaly bir däri israp urşy görüp gelerin. Eger şon şeýle bolan bolsa onu beýdip öz esgerlerini öwey göz bilen seretmezdi komandirler. Bulan iň ýokary serkerde başlasy bir ýanky günnogdy ýa günmatdyp diýene men onu urşy görüpmi? Harby gullugy görüp institutdan soňra hana gelen şota. Ha? Näme görüp durur? Ya bulan serker goşulmasy diýen Gurban Guly'a ogly. Däri sap görüpmi olur? Ya gullugy görüpmi Gurban Guly'a ogly? Ýok. Ýene de serkerde başymyz, gahrymanyz da pohun gahrymany bolar. Ene gahrymanyz şo bolsa, ene halkyň ogly şunu şu güne düşýär. Ene men şonu aýdaýyn diýdim. Kıyfraçık kemen. O gahrman diýip şu halkyň üstünden gülmek üçin aýdýarlar-da. Ine şu samsyk siziň gahrymanyňyz diýip gülüp duruşlar da biziň üstümizden. Öňe Halmurad aýanky aýdan demäňiz bar ilki öň o ýaşlykda geçiren bir hassalygy barmy ýokmy diýip o şonuň nemelerini sorapdyrlar en atasyndan. O şo ýanky aýdýan ýeriňize gelýärdi. Ine öňden bäri hassa eken ýene näme edip ýapmak üçin. Ýöne ine men nämäni aýdyp bereýin. O hassalanıpdyr, seretmändirler hakykatdanam. Soň ýykylypdyr gezip gören ýerinde. Iň soňky ýagdaýyna gelipdir de ýykylypdyr. Soň şo ýykylandan soň kerkeýiniň şo sanças diýilýärdi. Şo taýy alyp barypdyrlar. O taýda da ýagdaýy hasam agyrlaşyp başlandan soň çärjege uğradypdyrlar. O taýda da bir dogry ullakan bir deme ýok da şert ýok. Başga wagtda belki bar bolmagy mümkin. Ýene bar bolsa da iň soň doktorlar diýilýänimiz şo Türkmenistanyň içinde ýa-da Orsetde, Belarusda onda okap gelenler de beýle kakyk doktorlar o taýda işläni okup Türkmenistanyň içinde. Umuman şey edip ölüme iteklenen oğlan Ağrışen. Başka zat däl şol neme soramaklarının hem aňyrsynda şo bar ýapjak bolýarlar da. Inde ine öňden bäri nemesi bar eken, ýene näme eken diýip beýle eken diýip soň ine hawara çykandan soň hawara berildi da ullukan bir hawaram däl telegramda berildi. Ýöne telegrama goýulmaz ýola çykan bolmaly. 2 saatda eýýäm Ağrışanyň ýanky öýünde bular. Gaýrat edin goýmaň gowa kim goýdy diýip şo zatlar soraýarlar. Ortada bir ölüpdir. Ölüpdirem däl, öldürilipdir da. Öldürildi bolýardy bu ýagdaý. O mesele bilen hiç kim işi ýok. Şunu diýýärmişler, hemme zat çözülýär, günäkärem tapylýar, ýene näme eýle beýle diýär. Indi şu günäkär tapylýar meselesine birazrak üstünde durup geçeli. Indi Türkmenistanda näme diýerler? Günäkär ýok bolsa da bir adamdan günäkär ýasaýarlar iň soňa. Ine şul diýerler. Ine şunu türme bastık diýär. Bu bir adalatı gözlemek ýa-da günäkär tapmak däldir. Iň soňa şo günäkär diýen adamlaryndan bir giden pullaryny alyp özleri ýýär-de. Olara şo günäkär tapýançylara şo bir kısan ýene de ölse gowy
Sebäbi şo bahana bilen pul alýarlar da, ine sen öldürüpsiň diýip o pullaryny hemmesini alyp ya tutsak edilýär ýa-da edilen ok. Köp halatlarda edilen ok. Şey diýär, ýöne ortada bir adam ölýär, o en atasy çagasyz galýar. Ine şu derejeye gelinýär da, bu gaty bir erbet zat. Bu sebäpkärlerini ýani günäkärlerini gözleýäs diýip aýdýan adamlar öz jübileri üçin bir zatlar gözleýärler da. Olara hiç tapawuty ýok. Ne şeýle ha soň o günäkär tapdy diýeli, o tapdy diýip kabul edeli. Ondan soň hiç kim ölmejekmi? Ýok, her ay belki bir näçesi ölüp görendir. Onu aýdan oklara. Şeylerek ýagdaý, halmyrada bu bolýan zatlaryň izi üzlenok, o izinin üzülmeýänliginiň sebäbi Türkmenistanda hukuk ýok, adamlar adam hasap edilen haýwan diýýärler, ýa hatda raýat diýip at goýupdyrlar da. Goýun sürüsü diýip üstünden bilýär da. Soň goýun sürüsü bolsaň ne şeýle hukuk, adalet ýok, seni isläň wagty soýup et üçin ýa-da başga zat üçin ulanyp bilýärler, şey diýip ýörler de Türkmenistanda bular edip gören işleri. Kemine ştaýda ýene bir gezek ýurtdaşlarymyza hem de şo sanyna agyr okşanyň howsarlaryny duýdurjak bolýan zadym bar. Birinciden ýurtdaşlar eger islenlik ýa-ni ýigit ulluga çagyrlaryny hökmän ýany bilen ozal şo çagyrlykdan şo poliklinikasyny ýaşaýan ýerine şolaryň her biriniň adyny ýazylan medisinska kartasy bar. Saglygy bardy. Haçan näme bardy, haýsy kesel bilen ýüz tuturypdyr, näme bejer galypdyr, şoň hemmesi ýazylgydy. Şo bilen soň ol ýanky harby emeden geçmeli, barlygdan geçmeli şo taýda. Harby komissiýadan. Ondan sonra şo taýda harby komissiýada sen tursyňa çelli, ýalaňaçlap jynsyňa çelli bar diýär. Eger şonu sorak görýär, ýene de agyran, anjyň, başga näme keseliň bar şu taýda ýazylmadyk, aýdylmadyk sorýar. Eýle ýöre çepe sagy oturup turgal, o soralar beren bolýar, akyl huşuň seretmek ýa gözüň üçin seret. Emme zatda geçmeli. Esker boljak bolsa. Şonu ýazylgy bolmaly. Eger şo taýda şu ýigitiň agyr okşanyň öýken bilen baglanýyş haýsam bolsa bir keseli bar bolsa, onu ol gulluga asla çagyrylmaly. Ýa-ni ol gulluk etme ýa on borjy ýok. Täp ol eýam bir näme diýip aýdýar? Bir howply keseliň oň aňyrsyna duran şahsiýet diýip hasap edilýär. Eger adam gözü kören bolsa alnyna, elmi aýban bolsa, aýagam bolsa ýa şular ýaly ýürek öýken keseller alynmaýar gulluga. Asla kem akyllar bilen deň gatardy. Näme üçin onu alyp gidipdirler eger bar bolsa? Diýmek ýok şol. Bar bolan bolsa, onu şo taýdan goýun kamatdan ýa-ni komissiýadan ýa ýygyna gaýtarardylar onu. Bolýgdy. Emma çagyrlan bolsa, diýmek şol ýok. Inni şu ýigidiň ölümi ilkinji nowatda şol çasyň komandirleriň göni boýnunda. Ikinciden şol görýärmi akidiripdir diýende çykerken gelmesine pançatyny medpunktany ola görse bu ýigit eýam hetden aşypdyr. Şo men ýanymy şol aýtma gyzlar wada getirilen şo Belarus ýigit diýär. Eýam hır öýkeni dolan. Ondan olar şuň ölümini öz boýuna almajak bolup agry uğra diýerler da başga ýere. Ýöne şolar ýazaýmaly kenne wagtyny getirmediň şoň üçin şu ýagdaýa düşdi diýip. Ana şoň saprawady tilini ýany bilen şol ýigidin uğradylýan ýa-ni medisina görkezmesi. Näme diýip aňyrlygyny uğradypdyrlar şäherje. Ya ölümüne näme diýip ýazypdyrlar. An görkezsinler şoň spravkasyny. Atasy sen şunu talap etmeli oradan. Ana ol ýanky bir öldürülen ýigit bar. Mardaky. Şoň jogabyn Türkmenistanyň prokurory ýazandan soň ana bilen itmasarasy bolşuny görüm. Häzir şu ýygynkide de şolar ýaly bar. Türkmen şolaň en atasyna ýazyp bermek borjy bar. Ýazmaçy söz bilenler.
Näme bilen keselledi, haçan keselledi, haçan kesel mewjapdyr, haçan ýok boldy. Ondan keselin ady. Ene derrejik belli bol. Yazıp versinler biz hem ekrana çıkaralım onu. O Görkezeli. ekrany goýal. O atasynyň öýüne baryp ýalbarmak gerekkäl. Siz eýem etçeňiz etdiňiz, o maşgalan o öňürüp östürüp watany tapşyran oglunyň siz jesedini berdiňiz. Siz jenaýetkär. Ona siz onu aýtmalarlykyňyz, ýazmalar. Siz näme o agyry şonuň ornuna o maşgala 2-3 tane ogul dogrup berjekmi? Uradyň bolmasa çağıran şota. Bulara sözüm yok kemine bir aýda ýar bir insan diline. Bular gutorypdyrlar. Bular halkyň çağasyny çağı hökmüne göre nakly. Ne gullukdan soňra ne gullukdan öňürti, ne mektepde, ne institutda, ne uniwersitetde ýol ýok halkyň çağasyna. Ene 50 gepden belli gepine şeýle. Men görýän zatlam şol. Onun üçin ol çatsakylyň çekçek jezasy komandir çatynyň oň orunmasaryň muňam gön ýol başsynyň hemmesi şu jenaýetde dolu günäkär. Men şeý diýip hatap edýär. O seretmendirler hakykatdan hem ýa bir iýleşmesi ýazypdyr da o dermanlary o ýazyp özleri ýa-ni näme diýilýär spesial etmekmi? Ulanıldı diýip ýazga geçirip satandyrlar diýär. Bolup biler Türkmenistanda hemme adam ýa-ni şunuň ýazatlaryň hemmesi bolma mümkinçiligi soň derece näme mümkin. Soň iýleşmesi ýazypdyr Gündoğdu'yu ol biznesmen ähli wayenleriň gurulan jaýyny we wayençaslary, kazarmalary dürli ýaz firma berip gurdurdy diýär. Ýa-ni firmaň ady dürli ýaz firmasymyş, gurdurdy. Jüýsüni gowuja galňatdy diýär. Şeýle bir kiçirak bir maglumat. Soň bu zatlara maba mümkin bolup berdi. Indi şu zatlar hem ýanky ine näçin hawara berdiňiz diýip gelýär-de. O halmyrada ine 3 sansy gelýär. O 3 sansynyň o kimdigini gaty ýakyndan bilmekçi gyzyklanýar. Ýöne şunuň ýaly ýagdaýlarda gelip o howlynyň ýanky ýa-da nemede ýaşaýan bolsaň gapynyň içinden o içeri girse ýanky gapy. O göni şolar şu taýda ýanky sapara ýa itten çykarmaly diýip. Hakykatdan itten çykarmaly bular Türkmenistanyň hukuk goraýjysy, polisiýasy ýa ýene bir zady diýip o kabul etmäň bular o däldir. Bular Rus imperiýasynyň karatilni mehanizminiň dürli sınıpdaky nemelere. Biri polisiýa görnüşinde polisiýa men diýär. Biri men gaýy diýär, biri ýene men komitet diýär. Iň soň bular näme alan wagtyň Rus imperiýasynyň karatilni mehanizmi. Ýani Türkmenistanda kimin firmasy elinden alınan bolsa, o kime tökmed atyp türme atan bolsalar ýa-da halkyň ine garyp alyp daşary ýurtlara çykmagyna aňyrsyndaky hemme sebäpler şo taýdaky adamlar ýa-ni Rus imperiýasynyň sistemasyna hyzmat edip berenler. Indi men häzir halmyrada Türkmenistanda biri men polisiýa diýip pagonam dakypdyr gelýär. Ben seredýän men onu polisiýa hökmünde görem bok. Sen Rus imperiýasynyň hyzmatçysy diýende. Sen Rus imperiýasynyň hyzmatçysy bolsaň ine seniň paýyň şu diýip islendik ýa-ni şo taýda näme zady güýjüň ýetýän bolsa şo bilen garşylyk bermeli. Ýa-da şu derecede ine agyr öşeniň öýüne ölen öldürülen oglanyň öýüne baryp näçin hawara berdiňiz diýär. Näçin berdi sebäbi ortada bir neme ýok. Olar näme edip ber birini günäkärläp şondan pul tapyp berýänçe wagt tutup berlerdi. Ýoksa hemme zat ortada. Onu Amerikadan gelip bir ýa-da bilmedim daşary ýurtdan gelip bir öldürüp dene aýyň soňa. Bolýan ýeri belli. Gezýän ýerleri belli. İyi bitýän zatlary belli. Onu seretmeli adamlar belli. Jogap ber adamlar ýani. Hemme zat ortada ýöne entegem hiç ýeli
Neme berilen nokta. Ha, indi ılgaşyp görendirler. Ertirden başlap baba onu bunu getirip gelip yalvarıp ýa-ni en atasyna hani görele. O zatlaryň habaryny alarsy. Ne şonuň ýaly bir ýagdaý. Öýüňize men ine polisiýa, komitet, ýene näme diýip gelse, jaň etse, şo ýerde paýyn bermelidir. Paýy näme bolsa, güýjüňiziň ýetdiginden. Türkmenistanda o zatlar ýokdur. Bolýan zatlar şeýleräk. Doğru belläp geçtin kemine ve şular heýwanlar ne ýüzüne bar ýaka şol en atan öýüne. Entek ol gyzylgymy solmadyk oglanyň en atasyna baryp sen näme üçin şunu arz etdiň diýip aýdy. Baryp çöküne düşüp möňürüp aglanakda bagyşlan biz siziň ogluňyzy öldürdik diýip. Ha? Bularda imanım ýok, puşmanım ýok. Dogry aýtdyň. Kapyňdan gene maňlyny armal eken. Ok yaraga ýok halykda bol. Ýöne pil palatası hani görelen soňsuly gelýärmi kişiň gapysyndan ýa ýokmy? Bu nähil beýle bolýar? Ömü bir ýanky etçegin edip ýygynyň gelip o enataň üstüne sürünýär siz näme üçin aýtdyňyz diýip. Siziňmi? Ente biraz gowy ömü döwür ýetkezin siziň içegeňizi halk boýnuňyza sarar. Şu etip oturulýan aýatlaryňyz üçin. Aklyňyza degişleşir. Indi Hiç Halmurad sözüňizi hem böldüm ýaly bir internetimiz nämetdimi? bolýar. Indi bular näme üçin arkaýyn gelip bilýärler? Sapara bilen gurrun etdik-de. Bugün ýerden biraz ýerden mi ýa-da dün akşam gurrun etdik. Gün nemeler, wagtlar hem garşdyrýan welin ýöne gurrun etdik. Bular näme üçin gelip bilýär? Ine Taxta Bazaryň şol owa, Dostluk owasy kende owanyň ady. Şu Dostluk owasyndaky adamlar şu maşgalanyň arkasynda durmajagyny bilip arkaýynçylyk bilen barýarlar, göz görteli. Ýoksa ine şo taýda ýas gidip durda şu wagt, şol öýde bir giden adam bolmaly. Senmi sizmi gelen näme diýjek bolýaňyz diýip o bir giden owanyň adam şolaryň garşysyna çyksa, gaýdyp şol owa olar eken, ondan beýlekler hem girip bilmeýär. Hiç haçan girmeýär. Gelsin olar. Hemen şu oğurluk deyip näçe ýyl ber aýdyp oturulmadyň ene düýp özen meselesine geldim şu taýda kemine. Şol owada. Ýa-da maşgalaňam bir özüne degişli o adamsy bardyr. Gelip näme üçin biziň hostlarymyz ne ýagdaýa düşürdiň beýdip bu cesedini getirir ýaly. Şo taýda düýtmedi eden moldalar öwrüp şol owa golaýyny ne hakimi ne beýlekisi gelerdi. O halk sesini çykarman oty o Hudaýdandyr, Allahdandyr, şükür et, näme sabr et, näme şükür etmeli, näme sabr etmeli, näme onu Allah alpmaň janyny. Ene şo ýerde ýörep iki aýakly heýwanlar şeytanyň adan haramzadalyň eden oýnuşy, ýaşaň netijesi. Şolaň öz borjyny ýerine ýetirmäligi üçin ene bu ýalyny çagyran ýoklar, ana ýok dünýede şu malk. Seret aýyl oglan. Nädip mun ajaly döljek? Näme dipdir? Bu näse näme? Halkyň ýa watanyň öňünde. Öz borcu üçün giden ýigidin cesedini getirýärler. O hikâse ol watan üçin döş görüp şo taýda uruşda wepat bolan bolsa onu şehit derdik, gahrman derdik. Ama özleri ine edip öldürüşlerine seredin jenaýetkarlyk. Şoň üçin biz aýdýas, ýurtdaşlar ýöne köýre diýemiz at bular guramaçylykly terror topar diýip. Bular öz halkynyň garşysyna terror edip otylar. Şular ýaly ýigitler dogmasyn birinciden, dogsa da ýaşamasyn diýip edip bilşimiz diýip öldürýärler. Başlaça menne hiç ýyl düşünürsi ýok. Ýöne şu birinji däl şu ýigidim şeýle bolan agyr oşam. Mundan müňlerçe şeýle boldy geçen ýyl. Dowam etjegem görnüpdi eger halk sesini çykarman oturjak bolsa. Näme üçin şular ýalyda biz halk bol göz ýummaly. Ene meselen men şu agyr tarapy şundan bar. Haçana çelli sesini çykarman oturjak. Doňuzy depäňde çykardyňyz da halak. İlaglyk bolsa doňuz depe çykyrdy. Depemizde onu hor edip otyly. Doňuzlar Mekke'ye gidip gelirler. O tat Mekke'ye gitmek gerek de şeytan da aşlamak için men görkezdim hana. Uppolu köşkde aşavatdy şoň töwereginde. Hemme şeytanly. İki ayakly. Aşlajak bolsaňyz şolary da aşlamaly. Hana agyr oşanyň jellatlary, ene şeytan.
Olara komandir mısın? Ya aýdaly Lukman mısın? Özgül ýal durmuşy bar, çağalar gül peýal ýaşap, ine halkyň ne oglum ne şeýtir öpat bolmaly. Hmm. Ol hakykatdan hem uly agyr jenaýat bu harwurlukda şey diýip seredilmeli. Eger üstlenlik komandir öz ornuny, öz borjuny, konstitusiýon borjuny ýa harby hasamyny ýerine ýetirmän ýagdaýyny birazdan durmuşda ozal şoň ýemesi 7 ýyl 10 ýyla çellidi. Eger şo harby gullukda aýýamada uruş döwrüne şeýdilen bolsa, komandirdiň isteňkasy ýap ataýmaly duran ýerine. Bizde şu mahal kanun işlenmeli. Demek şu jenayetkar ýa-ni toparyň karşysyna şoluň öz metody bilen işlemeli bolýar. Şol edilmese bular gara görmese bular düzeljek adamlar däl. Başyna gitdi bular 32 ýylyň dowamyny. Sana çel çekip çydamaly. Ine soraşdaýdy. Oho, halmyrada umuman şolar şol owanyň halkynyň garşylyk bermejegini bilip arkaýynlyk bilen barýar. Şu nemeleriň hiç haýsynyň owanyňa girmäne haky ýokdur. Ýa-ni aýdyşmaýaly bular Orsiýadyň kara tiliniň mehanizminiň içindäki adamlar. Şu sistemany işledip berýän, şu mehanizmi ýa-ni gurnalan mehanizmi ýöredip berýän adamlar. Ýa-ni baranlar. Neme diýip, näme üçin hawara berdiň diýär. Bolýa, watan hawarlarynda çykýan bolsa adamlar hawara mı berjek başga ýere? O bermek gerek däl, o zatlaryň öz hawara çykmaly zatlar olar. Birinciden ha. Şeylerek, ne şonuň ýaly iň soňy bular gowy nemede gelen oklar, şonuň üçin ýene geljek bolsa, şo dostluk owasy bellep koýar, hani dostluk owasyndaky adamlarda namys ar barmy? Görele bundan soňra. O gelen wagt şolary depip kovalap owadan çykarmaly. Gaýdyp gelmez ýaly. Şeýlere. Soň Eýranly bir türkmen ýerleşmesi soraýa. Sapar Murat nähildi diýär. Olam şu Gurban ugly ýaly haramdy diýär. Haram hormu diýär. Umuman indi Niyaz soň nähildigini aýtmak üçin bir jelebiň özem millet hem Kürt bir adam yetimhanada yetişen ejesinden soň şeylerek nähildigini soňuna çykar bermeli. Ortada. Olagını aýdyp berdi ýa-ni Sapar Murat niýatyn kimdigi, nämedigini öz dili bilen aýdan 10 klas bilim näme gerek şular 9 klas yeterli oglanlara diýe gyýlar bardatlar gurulum ýok. Gyzlara 5-nji klasdan soň okugam gerek däl diýär. Soň olary görýän gyzlary satyp başlady $50,000 aldy, daşary ýurtlara öýlenjek diýsin. Sonum halk çekip çydady. Hani Altyn Asır wada beripdi. Göleli sygyrýa Mercedes. Aýtyp berin kapysyna daňyly şulatlar. Ýurtda soraýdym bilen bilik galaýly. Alama oglun ýaşy diýär bol biz oglundan pes derejede ýaşap berse 32 ýyl. Bilen mene o döwlet adam düşünürdi. Haýsy adam üçün aýdan ak. Ýöne konstitusiýada iki düşünje ber sokupdyrlar şo taýda. Adamna we raýatlar diýär-de. Şeňmi? Ene ikisinin arasını açtı. Adamla demek özleri bolýar, raýat bolýar. Bar ana konstitusiýada ýazılyp. Ana. Men hem bir okap gördüm konstitusiýa beýle bir aýratynlyk deme beren ok. Ýazıly ikisi. Ona adam kim bolýar, raýat kim bolýar, şoňa düşündirmeli kendini. Şoňa beren ak düşünürsin. Gurban bolýar aýdy. Biz adam hasabyny o beýlekleri meni heýwan hasabyny. Soňam o taýda men nemeleri aýdýanda bir insan hakları nemesinde ýazyljak bolsa insan diýip geçmeli de. İnsanyň hukuklary. Adamyň hem däl ol. Ütkeşik bir neme. O öýken keseli öňden bolan bolsa diýär bu ýigdiň onda jezalar olaryň hasam agyr bolmaly diýär.
Elbette yok. Birinciden ülken kesellik ozal bolan bolsa şo çağırdy. Ya şoňa bolmagy bir şertler bar bolsa, şeň saglygy ya iýgilik çağı bolsa, asfır bu surup beren ullugy çağırylmaly. Aslyny Hmm. çağıran bolsa onu diýmek şol eme şol çağıran eme ýanky harby komissariýatlar wojenkomat derse. Şoň ýol başçysyny we şol ýigide şu taýda gol çeken harby komissiýa bar, medisinski komissiýa. Şolaň ähli agzasyny ne? Ön jenaýete çekenler. Hmm. O taýdan biler. Eger şunu şu çağı aňyrda çağırykda kesel bar bolsa onu wojenkom bilen şol döwür ýanky med komissiýadan geçiren doktorlar bar. Ya Lukmanly. Oşodurnak içinler. Ine şolaň hemmesi jenaýetkär. Ýok, harby gullukda bolan bolsa komandir bilen ne ýanky bir şol sançasaky ýa-da bir aýdaly medpunktdaky wraçly günäkär. Olar wagtal aýlanyp saglygyny sorap durmaly, eskerlen. Dogry düşünün, ýurtdaşlar, eger ol çörek bişirilýän çeýekde işleýän bolsa, oňa günne laborant gelip çağırly. Adamlaryň ýanky gigiýenesi terediye arasaçylygyna, eline, aýagyna, ýüzüne, gözüne eger çok temperaturasy bar bolsa, kızgyny bar bolsa, asyryp ýurýan bolsa, bir sagadam onu şol çörek pişirilýän çeýekde saklama hakkı ýok. Sehem däl ýaly tamdyrda pişirýär diýen ýaly bir zatlar aýtdylar. Ay men bilemek nämedir ýöne o Primitiv usullar bilen bolmaly. eýlemi, onu primitiv bolsa onu şol komandirlerin primitiv, doktorlaryň primitiv, döwletiň özüň primitiv kady kanuny ýok hiç ýerde. Şu plan kanun ullanýar, şu ýygyň peýdasyna diýär kanun ýok işläp duran. Şu aşağıdan ýokarysyna çalış. Şu çatsak şu komandir wzwodynyň rotasyny dik ýokarlygyna ministrine gal, onuň aňarky prezident somaklaryna çelli kanuny berja eden onu halk kime arzyna aýtmaly. Yeka yol ne ýanky aýdyşmydy ýa teň aýdyp geçişim ýa bulary diňe şo dron ýerine gapyňdan gelen temizin bermeli. Terrorun karşısına diňe terror ullanmaga hakymyz bar. Ýok diýen adam men suwda bersin, saparagan bersin, keminen bersin, bajarýan bolsa. Biz taýýar. Suwda desler şo taýda kanun işleýän. İşlemeýän bolsa jogap çekdirler. Şol marda ýok olan öldürilen ýigit bar. On ne adyp öldürilen hany jynsy suratlaryny çel goýupdyrlar. Näme otyrsyňyz? Ne marin KGB'sini, mehemesini tanaňyzak ýa prokuraturasyny. Barın haklaşyň, hakyňyz bar. Ne? Gany, jan-jany. Näçe edip göreşilmese başgaça ýolga goýanaklar özleri. Halyz güzdelep halky inni ýetirjek derejedine ýetirdiler. Ýoksa biz bir ganhor adamym däl, milletem däl. Näme üçin çekip çydap oturarlaryna şu güne çel ýekece sebäbi barkä men bilýär. Düşmanymyz öz aramyzda, öz içimizde. Şu daşyndan düşman gelen bolsa bokunar türkmen hemmesi. Şu taýda agzy birligim soramak gerek, dilemegem gerek, çağırmagam gerek. Ähli topulardy. Ýöne halkyň öz içinden dörenden soň pyçak öz gyýyny kesmez diýende, öz gawyny pyçak kesenak. Hani biziň kem şol keserimiz ýok. Şunu öldürsen doğan oğlanın ya ikin biri ya üçün biri öz garnaşın varıp durdu. Şonu bulan insaf çatanak. Näme üçin şu Singapurdaky prezident Lee Kuan, Kuan Lee hemme doğan arnaşyny bastı türme. Şoň üçin şu Singapuryň ykdysadyýaty ösdi. Birinem fiilemedi şu. Öz golaýyny akyly. Ya doğan arnaşyny. Bizde bolsa ta gidiyor aklı seyrana şel. Ana atmaya bakalım. Bütün Balkanlar aklı garnaşını ya yemesini hodaçılarının andaşını işirip atıyor. O yankı halamrada aýdyşyňyz ýaly polisiýa Türkmenistanyň polisiýasy ýaly görünýär-de. O türkmençe gürleýär, Türkmenistanda doglan. O hiç kim aklına gelip biljek zat däl de bu Orsiýada hyzmat edip ýörçoň. Orsiýadan gurunan sistemasynyň içinde adamlar gorkuzup, pul alıp, talap ýör. Aýdylan nokta bu ýa 30 ýyldan bäri ýoksa bir ýa Pribaltikada 30 ýyl mundan öň aýdylan zatlar da bular. Şeýdip çözdüler. Şol aramızda Orsa hyzmat edip görenler var. Ine şonuň üçin biz şeýle diýip illüstrasiýa geçirip düzeltdiler aglara. Şeýlerek. Näme? Hakykatdan hem şeýle. O başta keseller başlan wagty
hasahana yatıran, yatıp seyreden olsalar bu yiğit ölmezdi diye. O hem zadanın vakti vardı. Yankı başta kesellap başlaması değil. Aslında hiç bunun yal kesellap başlama diyilen bir zat olmalı değil o taylarda. Grip yenene o ayrı bir mesele. Yani öyküne. Şu soğukta nemedip infeksiya alıp yayrap giden olmalı hem yerine. Bütün o organizmi ürün bilen zehirlenen olmalı. Ama arınmanın öykün yani bozulup başlarını ya çüyrap başlarını kızgın galya on sana çok demalyan hem öcüklerini kan dolya kemini. Men şonu gördüm de soyu diyor. Yani bızırda kızıl köpecik çıkıp ağzından burnunu. Şey diyor oğlum neresi. Onun karnı çiğişti. Täreti yok, öne karnı çiğişe. Şu ta soğukluk yığınının ekene karnını. Bu oğlun komaydı ya ol karnına çiğiş var ya da soğukluk yığını. Dengel ya o tadı bir ayratin lokman bolmak gerekse öz başından geçiren zat öz gözün bilen görüp elin bilen ene şol ýigidi ene gözün imanada men şon çyn aýdy yani özüm ene şular ýalsar kulçuluk baştan geçirdim. Yani beýdip bir ýylyň çağatyn şu derejä ýetirip beýdip menine bu ajala buyurulan. Şu geleňsizlik diýme, illa geleňsizlik ol bir ýeňil ýel paýdat maşyny tekerlip da diýiller, geleňsizlik teretmändir. O biriniň ýal çağatyn gözlük oturun çağatyn öldürdiň zat. Bu näl beýle boldy? Para bersinler. 3 adamda 33 adam varsın. Enne emma haýşat aňyrdaklar uğraşsylar şu çasyn komandiri müň beýleki hojalygy işleri boýunça ornmasar badyr çasyn o. Onun bir sançatyň ýol başçysy badyr Kerkidäki, Çärjegdäki emma harby doktorlar badyr. Hemmejiginiň adyny ýazyp goýan ana bar. O bizde o Süleymanyň depteri bar. Beýlek edilen jenaýetlaryň emmesi bar, ýazyw bar. O ýer şota yazan adamdan ilkinci nowatda seredilmeli bor. Biz karar kabul etdik şu mesele boýunça. Belli alınmalı. O çağları, yani çağrışları oğlan yetmän soň gözü çala görýän bolsa da gulla alýarlar diýe. Mesele gaty çuňur aňyrsynda ullakan meseleler ýatyr diýip ýazypdyr birleşimiz. O ullakan meseleler bar hakykatdan o iň ulu meseleleriň başynda ine ýanky halkyň käbir zatlara düşünmeýänliginden gelýär ine bir ýerleşimiz ýazypdyr şu taýa. Bitýän jenýaly etmeleken olar diýe gelen bolsalar diýe şol gelen 3 nemäni de. Bu hakykatdan hem şeýle sebäp bular krediýa ýanky Türkmenistanda ine kanun, konstitusiýa ýene näme bir zada bagly däl bular. O kanun, konstitusiýa da şulary ortadan aýrandan soň döreýär. Hemme ýeri ýa şu wagt konstitusiýa diýilen zatymyz modern bir nemedir. 250 ýyllyk, iň aňyr gitsek 250 ýyllyk bir taryh bar. Günümüzdäki şu wagt konstitusiýanyň esasynda döwletleriň işleýän nemesi. Şu konstitusiýalaryň başdaklarynyň hemmejes diýen ýaly şu padşahlaryny onu bunu yıkandan soň yazdılar. Yani şolary yıkmasaň ýazyp bolan hakyky konstitusiýany. O soň şolary yıkylanyny görüp goňşy ýurtlarda mysal üçin Angliýada o entek padşa ylalaçy bolýar. Biz bu meseleni konstitusiýany yazaly, parlament öredeli. Şu esas boýunça ýöresin we menem gyrasynda dowam edýän diýdi we şu neçeli Britaniýada padşalyk bardyr, ýöne simwolik bir zatdyr, bir neme hukuk nemesi ýokdur. Karar alma nemede demokratik usulda dolandyrylýar ýurt, ýöne bir tarapda padşada. Ýöne bizde o ýagdaý däl, biz şulary aýyrman konstitusiýa we kanun dörep bilen o. Mesele şo taýda. Şonuň üçin ýa bu adamlar gelýän adamlar hiç bir kanuny neme däl, bagly däl. Hiç bir kanun ýok bularyň arkasynda. Bularyň arkasynda diňe ors bar, orsuňa uruşda, uruşdan da sagaman çykmaýar. Şeyler bir ýagdaý. O anyňa dostluk bolsa da
O da dostluk yok eken diye. Şöyle netice çıkarmalı bolýardy indi. Eme bärde ýangy illeşimi diýildi diýdiň şol maýyp müjriplerin gulluga çagyrylýar diýip. Bilýän men o zatlardan habarly şol 92-nji ýylyň mär şu zatlara aýdylyp gelnýär. Ol men diňe bolmalysyny aýdýan şonu bar ýazgydy şol depterçesine bar saglygy baradaky kartasyny. Şonu görüp eýam şu gulluga çagyrylmaly däl diýen dol karar alyp bilýär şol başda eger şol emmede çağırış punktunu yerli ýanky woýnkomatyny. Emma men bilýän zadym şo Niýazyň döwrüni ýakyn 90-njy ýylyň bärisini alýasa. Şol kızlar batta bir 2-3 tany bir kems çağı diýip aýdýan. Saglygy ýok kelle tarapdan näme tutup näme goýup bilenden bilen. Şolara çel ýygyna alyp gidipdirler gullugy. Näme üçin akdy? Birincine sany üçin, ikincine ola baranyny şo taýda ýanky aýdylşýaly, ýanky mal bakmaly, ýer depmeli, garazy komandirliň daçasyny gurmaly, ýa öýüne seretmeli, ben bilemek näme işledi. Ýöne şolaryň eline awtomat berilmedigine men dolu bilýän. Şoň üçin bu kun kim gulluga çagyrlanak, ana şol guramaçylyk terror toparyň özleri, şolaryň dogmalary, şolaryň dolanany, garnasy bilemek näçinji ölümine çelligi diýe bilir. Şolaryň hiç bir semende gulluk edenak. Etmedim. Hep o tapdyny halkyň çagasy gitmeli. Ölse de halkyň çagasy ölmeli. Biz bir ajaly buyurulan millet diýip men bir gezek aýdamak, ýurtdaşlar. Hemme taraplaryň buyurulan. Biz ýöne şu diňe şol harby gullugyň naky bir jenaýetleriň bir üstüne açsak bolýarsa, şu ýigit ýok bolupdyr. Agara uşa neresi? Näme şu şeýle boldy? Şu aňyrsynda näme sebäpler ýaty? Ölmeli bir de şu çaga ýa gulluk edip awra bilen atasyna dolanyp gelip dolmuş gurup Türkmenistanyň hormatly maşalasynyň biri bolup ýaşamalymydy. Ýok şol ýigit. Şol ýigitlerin her ýyly ýüzlerçe ýok bolýar. Türkmenistan uly ýüzlerçe ýok bolýar. Ýöne şu gaýrat tapylyp aýdylar ine şu ýigitimiz. O zaman Azatlyk radiosyny näçe gezek aýdyldy. Her ýyl şular ýazatlyň bolýarlar. Bir gezek bir adamda 5-den 10-dan 20-den ölen adamlarym bar. Tuberkuloz barıp ýa-da oýan şatlara ýaýratar. Niýasyň döwründe. Tuberkuloz kesek Belki ýöreýte ýaýradandyrlar. O dermanlaryny biz Ýewropadan uğratjak bolsak ýok gerekkä biz ýa-da watan döwrüniň uğraýan dermanlary bize gerekkä ýa-da. Ýoksam şo döwür ady berilen şo içinden Nur berdi, Nur Mehmet diýip ýol başlady. Bana jaň edip haýyş etdi. Tapyp beräýän şol dermanlaryny hem harby gullukda hem türmelerde adamlar günne ondan ölmäsden ölüp ýaty. Söýeme şu tuberkulozdan. Bunun bärde gyzyl haja çykdy. Bolýar kömek edelli. O anarkalar mana dodukça urya. Bize watan önüne geçip kömek gerekkä özümüz bejerýäsi. Ana bejerdiler. Näçe 10 miňler, 100 miňler adam ana bir wagt dünýäsini täzeledi. Kime mallyk etdiler? Maňa mı ýa halka mı? O düşnükül zatda ýöne şuun kun 20-nji asyrda ýurtdaşlar şu zatlar giýip basyryp oturmak derkary ýok. Kimden siz gorkup, kimden kölegeňizden teskin şüpbeňiz? Siziň dyrnaňyza degen aga ol siziň gorkup ýanyp beren adamlar. Düşýänizmi? Siz bolsa ene gül ýal çağalaňyz hany bir duran ýerine şeýtirip ölme berýäňiz, ajaly buýulurýaňyz. O ne diýenim hana şolar. Egni pagonlular, pagonsuzlar, ýöne halkyň tepesine şanyp da oturarlar. Ýöne haçana çeldi biz beýdip bir-birimiz jaýlap gitmeli. Hırçymyzdy işläp. Ne? Sonra ştaýdy. Taparagy da doguraýdy, kemini de doguraýdy. Menim şonu aýdýar. Emesini bir kapyňdan gelenler hiç birdim size barmak çomultmak hiç hakkı hukuku yok sebep bilen hiç birisi ne konstitusiýany ne beýle kanunlar berjaý edýän adamlar däl. İlkinji nowatda özler berjaý etmeli, soň halkdan talap etmeli. Bunu gul bolup halka gulluk etmeli, hyzmatkar bolup hyzmat etmeli adamlar. Şoň üçin halk şolary wezipe berdi. Şoň üçin halk şolary öz aýlygyny hakkyny salgydyny şolary zähmet hak töleýär.
Bula menajer wagtlyň çağırlar. Bula bolsa ölýän halkyň tepesinde ölenden soňra bulan çağırlar aklyklary gelmeli. O Türkmenistanyny feodalizme urutdylar. Faktiski bir feodal döwletde ýaşap otyr. Ýöne dünýäniň ýüzüni emetmek üçin, çyrşamak üçin ýa daşary döwletleri ağırlamak üçin ine konstitusiýamyz bar, bizde garaşsyz bitarap diýen öyle. Kimden garaşsyzdyr? Halkdan ogu. Kimden bitarapdyr? Halkdan bitarap. Diňe öz bahbediňizi gapýaňyz 32 ýylda. Onun boyun alaslar gelin, halka görkezesi gelin. Siz ya günüňizde kaýyl bolmaly, şükür edin diýip. Näme üçin bular hemmeti bir gün Mekke algak gitdiler. Bularda başga ideologiýa ýok. Bularda başga hiç şeýle bir halka hödürler, siýasat ýok. Gutordy, o samsyklaryň agzyndan näme çyksa. Endi siz köşeşdirjek bolýan zatlarym, o ene bilen atababa däp bolup galypdyr, ene şol bir pohlanmadygy diýin, onum hana edip oturarlaryny öýüňiz görýän. Şunam şudur, şunu kabul edýän bolsaňyz, onu halk ýurtdaşlar, onu biziňi bu dünýämiz gömük, eger şoňa ynanýan bolsaňyz. Täp jenayet edip oturanyň, o edýän jenayetin görmezligi, bilmezligi salmagan şu jenayetkary şärik bolmaklykdyr. Ýadymy oturmak şu barada. Olam şodur. Ya bir topar çykşa, ay men hiç tarapyn kamda, men näme neutral, men ortalyk diýip. Näme sen neutral ýa ortalyk? Halkyň tepesindäki jenlatlary göreňiz akmy. Şoň üçin siz ortalykmy? Ya halkyň çekip oturan jebirini, jezasyny göreňiz akmy? Şoň üçin siz ortalykmy? Neutralmy? Nämeňiz ortalyk? Hiç tarapyn kydally. Onda näme üçin bu dünýä geldiňiz? Hiç bir tarapy tutmaýan bolsaňyz. Men şuna ol ortalyk diýilen zat, o ersiz heleň kim bilen ýatyp turanyna çalymdaş bir zat bolýar. Onda siz hem şo bolýaňyz. Tapawudy ýok, siz kim bol döwlet başyny ýa hökümet başyny halkyň aladasy edildi, edilmedi, bir günüm hoş günüm diýip ýaşap beren mahlukdan onu näme tapawudy bar? Şu mahal men hiç tarapa degişlilärlip çykyş etjek bolýarlar ýa çykyş edýärler. Bir gaýratsyz. Ine men ýüzüňize aýdýan şonu. Siz bir tarapda, bir gaýrat. Eger şu halkyň şu gününi görmeýän bolsaň, şu jebirini görmeýän bolsaň, ana agyry şonuň gözüne seredin. Şoň ornuna öz ogluňyzy goýun, öz iniňizi goýun, öz agyňyzy goýun, öz jigiňizi goýun, aktyňyzy goýun gerek bolsa. O da özüňe bas, ötmese keseka diýe türkmen o da neutralçylyk. Men size aýdýan şo taýda. Haramzadalyň iň uly formasy neutral durmak, halkyň, döwletiň, milletiň howpasynyka. Men şeýle diýip düşünýän mesele. Sessiz şeytanlar olar. Dilsiz şeytan ýa-da. Hemmesem şeytan. Ben bulara söz tapamak kemini bir nädip öz halkyny beýdip zulüm salyp bilýärler. Mahal şol politsiýa ornuny, Türkmenistanyň ornuny, şol aýdaýly Kazak bolsun, Ors bolsun, Ukrain bolsun ýa ýene başga millet bolan bolsa, biri bolmasa beýleksin urup öldürerdiler. Öz türkmeniň bolansaň bula el galyp bilen. Şeňmi? Hep o polisin arkasında polisin daýysy bar, polisin daýjasy bar, polisin arkasında duran hakim bar, onun arkasında yenen biri var. Bulara degsen soň başyň gowgalylyň düşünjäni ornaşdyryp durlar halkyň beýnisini. Yalyna ol. Han şuna bir kısanyň kellesini alın, galan obaňyzyň garasyndan görnermi ki? Obamyz dostluk diýär. Dostlugyň namyny şany ýok o taýda. Dostluk bolýan bolsaňyz, o haramzadalary getirtmezdiňiz o obaňyzy. Ya gelenem bolsa ýygyna it salyp ugradyrdyň. El aýagyny külewürmek. Öwrüp dagy dowary şolar gapylaryny tyrkyllatma diýär. Ama sen ýanky ölen eskeriň ejesine kakasyna näme diýjek bolýaň diýip çykmaly aslında o taýda çykylmaly bolsa. Bu. Näşe oğlukluň gerek ýeri şu. Men şoň üçin aýdýan ol. Biri arka durmak için, o pul sanamak için orluk değil. Bir gezek eskerdek hem 3 günläp o ağra kesmesi kellem ağrıdı diye o demeye gittim diye Sanchas'a gittim. Bardım o kellem ağrıya dedim diye ne edip kellem ağrıya deyip diye şu taýda starşina gülýä üstümden ya götüren deyip yazıp durýarlar. Yok, intäm gatyp medeniyetli ýazypdyr onu. Ol starşynan şu taýda ýüpe danyp asyp goýmaly eken aýagyndan ýa başga ýerinden. Şonu bilerdi niresini ağrıyan esker.
Ine şu katı doğru yazıptırın şaydan illesin. Şu eskerin her gününe şular yazdı attanı var. Ondan şol sançatmy, gospitälmi, görlähetmi, nireti bolsa da şu doktorlaryny şol olum ýüzü düýän dawanynam galym, jübüňe sere diýeler. Barlyň şagasy bolsaň, olaryň 2 düşýän bardyr da eskerçiligi bärdin weň kamatdan pul berip sıpı bilmedik. Ine onu sançatı adel palata berýärlerdi. Ýörüýte hyzmat edýärlerdi. Türmeden soň ýaly. Pulun töleseň sana adelini kamir berýärler. Günüňe $50, $100 tölemeli. Ine bilir onun türmäň içinde de kurort döre diýerler. Harbygulykda da şular ýaly kurort döre diýerler. 2 ýyllap sen eskerliň nämedigine bilen öýüne ýatyp geçirenlerim bar. 3 gün prisyagan kabul edip soňam gidiýärler aşawada atasynyň öýüne. Ayda bir gezek gelip görünýär soň ýene miýdine. Şeýdip 2 ýyl gullugyny geçirdim. Men bilýän şol oglulyň özüni görürüm berdim. Tolum barsa hem zat edip bolýar. Hani gullugym soň öwürdiler. Biz aýdýarsa ýemede bir korrupsiýa ulaşmadyk, goşuşmadyk bir ýa-ni bir halkyň bir bölegi şol eskerler diýip aýdýar. Ýön eskerler hem şol ofiserler däl. Halkyň şo 2 ýylyň gulluga çağırılan ogullary ine şolar ine halkyň içinden gelen men şolar ine bir halky barada alad edip biljek gerek wagt halkyny döşgörüp gorajak ýigitler diýip hasap edýän. Ol bilemek nirden alypdyr ol diplomy ol ofiser sumoklar bar ol därini sak gören adam däl. Ondan näde şolar ýaly ýigidi değerli degişli netijede gulluk ettirip awray bilen en atasyna gowuşursun. Ýa-ni ýoksa menem 14 ýyl pawon götürdüm. Bir eskeri ejetine atasyny tabyda salyp owradan komandir dälmen. O wanyna da bärdidi. Hep alada gerek esker bar edi. Ýa-ni şonu etmesem onu gullukda ne işin var. Şol ýeme gullukda kılanyň men pikir edýän soňky döwür şu Türkmenistanyň aty şol egni pagorlar şol SSR zamanynyň mergelýän bir zat bardy. Beýhepler polisiýa edýärler iş etmejek adamlar. Şo halky taýaklap ýenjip ondan bundan para alyp öz çağasyny öz gününi görüp berýärler bar. Ine beýhepler o zahmetiň adamdy däl hiç tarapdan. Hiç pudokda da orun tutjak adamlar däl. Öne şolardan ine emele gelen ine şuun toplum. O ýokarda atyrylan bilýär kimi pagon geydirmeligini. Halk üçin işlejek adamlar birine de pagon bermez, berilse de hana şumal türkde hana ýabançy bolup işläp berindir, oňyň artanysyny artyp. Ýoksa şolar türkmeniň harby gullugynyň men niýe ne görnükli serkerdelere ya bolmaly adamlar. Köýdürdiler. Köýdürdiler kemin. Nova. O Eýranly Omar ýylleşmez ýazýar. Gat gorkalar diýmeniň garyndaşym bar Aşgabatda hökümetiň adyny tutsaň janlar çykýar diýip ýazypdyr. Ana. Çıktım şolong jany. Ýurtdaşym. Şo ýaşap ýördigimde şolong şeýdip gorkup ýaşap oturma. Bara oşuň setirleri. 40 ýyl maýa gedinçen ýaka bir ýyl nergedin. Bulan hemmesi maýa boldy. Şo sen garyndaşlaryň soňa berýär. Ýaşap berdiler günni gorku bilen. Ahir soň geler olaňyň başyna. Ýa-ni gorkyn çagyrýar da üstüne. Şeň batyrlyga panika girýärler. Panika girýär. Hassalan adam toğsun ötürmünü özünü bejerip bilýärdi. Eger men hökmen şu keselden rüstem çykar, men özüm alyp çykar ise, şu rak keselli adamlaryň şumal onun mesuliyet ýaşap berin, men diýir şaýa. Ýa-ni men alyp çykaryn çağılymyň aktyklymyň hatyrlatyny göreşýär. Emma manyp şu kesel ýolukda buň bolmasa erti ölerini wagt diýip ýatanady. Ertiri de galman amanadym tawsyrýar. Gorkan şoň ýalydyr. Gorkyn kabul etseňiz öz kölegeňizden teskinip ýöňüz diýip men ýöne köýer aýdama boljagyňyz şodur. Hatda türkü gelenlerine de aýdýan zatlar bar da kemini bizim türkmen ýigitlerimiz şu köçeden 3 bolup gelýän bolsa köçeň o tarapyndan bir polisiýa gelýän bolsa öňünden gaça diýdi. Ine şu ýagdaýa getiripdirler. Şu egni formaly adam görseň sen gorkmaly.
Onun eceleri şol çağılarını ağlatmazlık üçün sallançakta kaydıyar. Sesini çıkarma, ağlatan adam, polisi çağırın, polis gelir dip. Yine bilen korkus var onun şo bolupdyr. O Onun için gorkynyň men hal murada nemesi var da, bu öwredilen bir gorky. Öwrenipdir adamlar, gorkmagy öwrenýär. Bir üýtgeşik bir zat. Aslında şu adamlar bir nemet, o 3-4 adam öldürüp bilýärdi bir gezekde. Inat geçen ýyl Türkiýede İzmir şäherinde 4 tane adamı öldürüp, kesip, bölekläp doňdurupdyr. Bir adam edýär bunu. Şol adam o Türkmenistanda gorkak adam hesap edilýärdi. Däl aslında. Ýöne o taýda o edbermeli. Ýöne Türkmenistanda Gurban Ulynyň ady çyksa o Akbaýdan aldyryp durmaly diýen ýaly bir neme bar. Öwredilme bar adamlara. Öwredilýär bu zatlar. Ýaşlykda sesini çıkarma, bir zat diýme diýip. Wah tygara halkymy. Siz ho ýurtdaşlar bu bokdan kemput ýasap otyň. Şol kim Gurban bolsam oň dölen beýleklerim gaýratlysy bar bolsa gelsin başa baş çykmaly bolsa biz taýýar şoňa. Näme onun nämesinden gorkýan? Unita dogrusu diýip aýtdy uzun sapara. Siz unita dogrusundan endi şahsiýet ýasaýanyz. Hakyky şahsiýetlerem ýere salyp otyň. Dinlejek bolsaňyz ata baba aýdyryn söz gutmy. Ha? Anla maktum ol dinleýän bolsaň 300 ýyl mellejek ýene müşahiden. Şol aýdyp gitdi. Okan şoň setirler. Biz dinlemäň şonu dinle. Olmasa bir netije çıkarmana bilen halk bor, bütün dünya gülkü borluk Türkmen halymyzda. Bir diktatorlar iň iyisen şu ikinji ýerini Demirgazy Karayew bilen Türkmenistan paýlaşy. Ýene de asmanymyza durup nämämiz paraşat. Näme şu Şweçe bulutlaşyp duran aga şoňa asmany durup. Tebigaty Türkmenistandan ýüzesde gözel. Şu taýda Şwet bol dogulsaň 80 mäs 90 mäs 100 ýaşaýmaly. Bizde ho 50 ýeten aga. Halkyň köpesi. Bir genosit dälmi, bir gyrgynçylyk dälmi? Kemini arada edip berdi. Orta ýaş Türkmenistan 46 ýaş diýip şu çağı ölümü gözüňe tutup aýdylýar. Bir ýaş jowan gelirler gidip ötü çağılsynlar. O çağılar gidip ötü iýmitsizlikden ýa ýanky vitamin ýetmezçiliginden ýa bejergin ýoklugundan. Biz özümüz ajala buýrup otyrsak. Bu nähil beýle boldy. Ýene hayran kemi. O 2000-nji ýyllardyň başlarynda diýä, eskerler, ýa harby eskerlik biznesi öwrtýärdi. Her ay $50 beren o öýünde eskerlik etdi diýä. Şu döwürler. Türkmenistanda şu bir ýerden puldan pul ýasap bolýan bolsa bir neme edip bir düzgün döre diýerler. Şu düzgüne o soň pul öwürýärler-de, o üýtgeşik bir neme. Bu Arap häsiýetidir bu zatlar. Araplarda var şeýle bir häsiýet. Ýani önüme öndürmän bir emeli kynçylyk ýasap ýa-da başga biriniň elinden güýji ýetýän bolsa elinden alyp deme imperiýa gurdular-da, imperiýa öwretdiler. Türkmenistanda bolýan zatlar ama şoňa gaty çalymdaş. O näme üçin olara insan jany ujypsyz diýä. Eň azyndan öýüne goý berseler-de öz mümkinçilikler bilen bejerge alardy diýä bir ýyldaşymyz. O gaty dogry öz öýüne giden bolsa hakykatdan hem bejerge alardy. Ol asyl bolan zat şu taýda seretmändirlerdi. Iň soň öz ýykylyp balýança. Yani bir adam pikir edin öýkeninde problemalar var. Soň şol bir günde ýykanok da sen olay ýa bir näçe aýyň dowamında neme edilýän zatda şu ýykylýança da hiç kim hiç zat diýmändir. Ağır kesici ýene näme şoňa menizde zatlar berip nemedendirler. Doğru.
O Halmrada 23. fevral bayramçılığı diye bize değişleri var mı deyip sorap burada. Bizim Men mankurtlar jogap beğenişip berip baba bellep diyorlar kulluk edenlerin bayramı deyip diye. ýeme ýurtdaşlar 23. fevralyň taryhy şeýle ýanky Orsiýetde padşany agdaralarynyň soňra 17-nji ýylyň soňra bular özlerini Gyzyl Goşun döre diýerler. Ýalňyşmasam şol 18-nji ýylyň 23. fevralyny ýam şol Orsiýetiň Gyzyl Goşuny ýa Leliniň döreden goşuny diýip aýdylýardy. Şondan märem şol 23. fevral SSR ýykylýança hemme 10 maş respublikada bellenip geldi ve soňam niýat şu senäni üýtgetmedi. Häzirim şu güne çeli şol dowam edip otyr. Onsoň 23. fevralda men ozal bilmeýän bir zadym martda ýa şu Sowet orden medallaryny şolaň bir sary hem gary renkli geçýän zolokly lentasyna medalyň lentasynyň nakymy bar. Şu lenta medalyň üstün. Şol lenta barıp şol Göktepe'ni basıp alırlıkları üçin berilen medalla da şol lenta durdu. Bu näme Rus Ine men imperiýasynyň baýdagy eken men onu biraz nemet gördüm. şu men bir atlanıran şol boldu da men ozal bu zatlardan bir habar. Näme diýjek bolýan ýurtdaşlar hemme zady biz çağırlykdan bilemde SSR ýapyp döwlet boldy. Daşary ýurtlar näme ýazdy, näme gol ýazmaly bar, näme taryh bar öz milletimizde biz onun İnternet bilemedik. hem ýokda. Ýogsam kızlar Aşgabatda kızlar batdy. Ýaşgabatdan kızlar batdy. Ta ýurtdan çykýançam gör ýüzlerçe gezek geçendim. Ýöne bir gezek biri maňa şunu görkezip ine Göktepe galasyny biziň ine şunça ýa-ni şehitlerimiz öldürildi. Soňam ine skobelop şolary 4 günläp ine şu galaň içinde oturan galan zenallaryny zorlamagy goşunyny buyruk berdi hökümet ruhsat berdi diýilen talançylygy taryhany onu Türkmen aýdana kanasan ikisany özbek taryhçy saýdy bu internetde. Bizim bilmeýän zatlarymyz gatykan şon üçin biz şuň kun täzeden görýäs ýa öwrenýäs. Ol bilmezlik bir aýyp zat däl, ýöne şu öwrenmezlik aýypdyr. Bilemek diýip oturmalarly öwrenämeli kan internetde 24 saat dinlejegem bolsaň görjek bolsaň türlü material bar. Ne tarihimizi öwrenmek wagty geldi. Şon üçin biz ine başlaçarak şular ýaly çemeleşýär. Inni 23. fevraly ýa-ni bir gezek dolanyp gelsem maňa beripdirler da şu soragy. 23. fevral Türkmen goşunynyň bayramy der. Oňa ne täze Türkmenistanyny parlament karar berer. Haýsy güni bizine ýanky şol harby goşunynyň bayramy diýip emmetmelimi ýa başlaçarak diýip tutmalymy? Aslında tutmak gerekmi ya derurçuluğu yok mu? Men elbedam şol goşunyň professional bolmagynyň tarapdary. Ol 18 ýaşan ýigidi goşuna çağırmaklyga men düýüp göter garşydym. 90-njy ýylyň beri şonu aýdyp gelýän. Professional goşun bolmaly, hakyna tutma. Aýlykly günlükli. Olar göpat bolanda da onu ýygyna galan çağalary ýa en atasyny kompensasiýa bar. Inne şu mahal agyr uşanyň ýygyna galan näme kompensasiýa bar? Näme kömek bar? Näme hun tölenjek şolara? İşte. Gaýta many gelip üstüne sürünýärler. Olar duran ýerine aýagyny çekip basmaly. Ine edilýän iş. Şon üçin şu professional goşun bolsa, diýmek olar eýýän bilýär, gol çekýärler. Men şu goşuny gulluk etmäge gidemde men ajalym boynuma alyp barýan sebäp islenlik buyrugy men ýerine ýetirmäge taýýar harby tarapdan. Watany goramak, janym bermelim bolsa gözüm gidýän göni. Men ýa-da gaýtjak adam däl diýilen adam gol çek kontraktlaryň giriyor. Aýlyk alýar ol. Ol 3 manada daňlyp oturlanak. SSR'de urnak ýaly şu man men näme berýärlerini bilemem. Ýöne ine şol professional goşun bolsa, onu biz şular ýaly ýagdaýlardan ol dedawşyny diýänine asla saplanýar. Professional goşuny hiç kim beýtir öz üstüne taýyak ýaşanyp döwdürmeýär. Hemmen hukuky den ol bir gün ir geldi ýa 5 aý soň geldi gullugy ýa 1 ýyl. O zatlar bilen ölçenme professional goşuny kendiňe aýlygy işleýän. Ene hakyny tutma goşun.
Men şoň tarapdary. Bolmasa o halkyň 18 ýaşly çağasyny goýun süren ýaly edip sürüp ýygyna da işçili kepilnama ýok diýir geljegine ýa 10 kennamynyň ýa 10 küsüňiň awat dolanjagyny o çaga. Ene? Onun için bize bular ýaly harby goşun gerekmi? Ýok, bular ýaly 23 fevral men dogry maýsam şu malyny näçe 10 ýyla bolan asla bellemek islemägin. Sebäp ol biziň halkymyzyň garşysyna ullanylan uruşyň medalyny Goşunam şeýle. O 16-njy ýyldan soň men onuň näme onu döşüme daktaýyn. Birinem de beregem de. Yo indi şeýle Ýöne haýp. aha. Murada şeýle de bir Ene şeýle internetimiz ne merak ýaly izden gelýär. Şu şeýle bolmaly. Aha. Aýdy bersen dinleýän kemen. Murada ýankyna goşun Leliniň nemesi bellen demesi diýdi. Indi Gyzyl goşun bolýar-da bu. Gyzyl goşun biziň ata-babalarymyzy 1916-njy ýyldan başlap basmaçy diýip ýanky 38-nji ýyl diýenler bar. Käbirleri şol 2-nji jahan uruşy başlanyna çeldi ýa-da ýam 38 hem şoňa ýakyn bolýar-da. 39-njy ýylda başlatdy uruş. Ýani o Sowet nemesi biraz giçräk girdi. Şoňa çelli şo Gyzyl goşun ýanky 23 fevral gutlanýan, ýanky şonuň şanyna gutlanýardy şo gün. Şol biziň ata-babalarymyz basmaçy diýip gyryp geldiler-de. Gatkan ýyllar. Ona bizi özümize gutladýarlar. Biziň ata-babalarymyzy gyran o eskerleriň gününi bize özümize gutladýarlar. Hayran galar ýa. Bular edýän işleri. Soňam ýanky aýdanyňyz dogry bilemizok da ýa. Bildirmeýärler. Ýapyk ýurtda hakykatdan ama internetem ýok, häzirki ýaly mümkinçilikler hem ýok. Soňa adamlar bilmeýär. Bolýa öň şeýleti de ýöne soňky 30 ýylda hemçin beýle. Internetem bar. Yok son 30 yılda yok internet kemini. İnternet men taňaýdy Türkmenistan bilen Gurbanoğlu gelenden soň computer pilot başlady. Ýöne internet men pikir edýän bir 16-njy 17-nji ýyllarda adamlar ekrana çykmağa başlady. Şol döwür menem çykyp başlady. Ondan aňyrda ýok. Onun aňyrda Azatlyk radiosu bardy. Bu şeýle aýtmak gerek. Bolan bolsa belki Niýasyň döwründe internet bolan bolsa belki häkimet Gurbanoğlu asla galmazdam, ýetmezdem, halk çaresini görür. Sebäp o döwür nähilem bolsa bir az watan marada öz sözüni halky bardy, öz sözüni aýdy bilýän o erkeklerim, denalarym bardy. Men bilýän, işleşem sen bilýän ol adamlar. Ýöne olaram ölüp gitdiler. Ýok, olaň orny tutýan adamlarym ýok, gynasam ornlary boş galar. Ýurdun içindekilerini aýdýan men. Ne şeyle? Murada mümkinçilikler bar. Yani Azatlyk radiosu bolsa da Azatlyk radiosu bir mümkinçilik ýöne şo taýa baryp sen ters iş edýän bolsaň bu diýmek halkyň garşysynda bir zat hereket etdiň bolýar-da. Insan dinlenýär-de Azatlyk radiosyny dinleme mümkinçilikleri bar ta adamlaryň içinde. Şeýlerak bir ýagdaýlar bar bu iş. Ýyleşimiz ýazypdyr mende Sançasda bolmaly, hastanada baktım. Bir esker geldi diýe epilepsiya hastalygy barmış ýanky. Onu bilýäňiz diýip sorapdyr. Ýa epilepsiya hastalygy näme garaguş diýilýär-de. Bizde garaguşly adam huşuny ýitirip onu soň el aýagy titrep agzyndan köpürjük gelip näme edip näme goýandan bilen onu soň 15 20 minutdan soň özüne gelýär. Men o keseli ýakynlarymyzdan birini bolan soň görem sen aýdýan. Hakykatdan hem şeýle. Ýöne o näme gurulgy çağırdylar. O eslerini goýup ýykylyp biljeler. Ya epilepsiya ýa adam bolmaz. O diýişlerinem gyjap, o diýişin çeýnäp, o dilin çeýnäp, o näme goýanyny bilen epilepsiýalady. Şeýle. Şonuň ýaly adamlar ama gulluq etdirýärmişler-de. Ne kaq elde Allah Nazarow ýyldaşymyz hem esker wagt diýe zeper alypdyr diýe, zeper alyp geldi diýe bu zatlaryň soragyny soraýan ýok. Ýanky hakykatdan hem gurrun berdi maňa özü. O ýanky beteriň näme gapagy diýär-de şol kelläme düşdi diýe ýanky nemede
Hereket ettiripdir de şu açan wagtda birden ýyzyna näme edip şeýlere bolup dursoň şondan soň gyzga wagtda şol garaguş ýaly bir zat bol geçiripdir. Ay hiç saat ýok, ýene näme diýip owa ýyzyna da düşmändir. Ler o indi soň şo zat o şondan görýär özü. Aýlanyp öwrülip şu gün Türkiýede gezip bölkä başyna geldi-de, gaty kyn günler geçirdi. Ýoksa diýär şo wagtlar kellem gowet barlan bolsalar belki şo wagt çözülüp bilinir diýär. Kynlarla. Aa. Doğru aýt ya, ýeme bir zat bar da kemine bir adamyň kellesi bir kompýuter ýaly bir zat şoňa zeper ýetse ýerde geçdi zamykany bir ýerde çakışma bolýan bolmaly. Onsoň ýaşy ularlygyça adam ýeme istäsi kemelýä, öýjükleri ölüp başlaýar. Onsoň bir zatlar bolup geçýärdi, soň adama şol ýaşlykda alyn ýanky ýaly şol urgu ýençgileri hökmen soň netijesini görkezýärdi. Ondan kelle diýilen zat ol bir bir şular ýaly adama uly täsir edýän öýjük-de ol. Yüregim çalyşsa bolýar, ol beýnin çalyşyp boljak kelle. Şonda bar. Ol ýoksa seredin dünýäde iň meşhur boksör Muhammed Ali. Şonum şol ýaşlykda uruşup kellesine ýanky yumruk degip any garrany hiç zatdan baş çykman şo şeýle titräp oturan kalyaskadaky adama şol ýaly maýyba öwrüldi. Indi şoň üçin kelläni aýap saklamak gerek. Men şonu diýjek bolýan. Eger kakygla öz wagtynda doktorlar şular ýaly o kömek eden bolsalar, o elbetde bu güllere düşmezdi. Ya hiç bolmaganda şo çeken derdiniň köp bölegini bir izaty geçirip diýjek bolýan. Niyazow saglygy bolmasa da ýani gözü az görse de eskerligi almaly diýip telewizorda çykyş edip aýtdy diýär. Bu aýdandyr ýani o samsyk şey edip oturýar, ýüzüklerini hem görkezip şey edip ýüzüklerini görkezip samsyk gürläp oturýar taýly ekranlarda. Ondan çykyp biljek zat buların hemmesi. Niyazow ýene Halmyradagy o tanýar. O süýji gürläp bolar olmaz zatlara. Ya kime ýem girdabyny duzagyna düşürjek bolsa, şoň adyny ýygyna jan sözüni goşýan. Ondan şol adam bir ýyla geçmen ya janyny çykarmaly şoň ýa-da türmede ýok etmeli. Adamlar ýurdun daşyna çykan, men diňe iki sanygyny bilýän. O kime janyny birämen beýlek kisem ana oğlum işläp bir ýerlerde. Mene bolly. Başga adam ýok. Ay şeyler, o tapar tilki lakımının güneyeti balı na. Ben görüyorum halk, şu manadan çıkardı 93. yılda. Şu şeyle bir ınanırcılık bir görünleşeydi. Yaşlılar bir ovada karşı alırlar mı? Televizorda görkedi. Olurum Demet ya Sapar Murat kutlayas onu Sapar Murat diýerdir. O döwrüň ýaşlary onu başa görenem yo az şu başta şol 93-94'de şeýle ýaly. Şonda şol. Demet ya adamyş elinizdäki şaýlary saklan diýe menem saklajakdym. Bu diýe demet ya 2 manat $1 şonu unutmaň diýerdi. Bir ýyl geçmänem 26 güne çykdy $1. 13 näse gymmatlady. Şonda da halkymyz ýerden ses çykdy, halkdan ses çykana. Bedem şo diňe boş howa gürleýän ýaly şoluň içinde. Ay o adamla gözüňiz açyň. Siz ağlaýalar ne? Ýok, eger Mercedes berjek diýdi, göler sygyry bilen ýa-da. Aýlar ütgetdi, göller ütgetdi. Öz adyny takmady, ne çukury ne pesi, hiç zat galmady. Şonda da halk çekip otyr. Yüzüklere nemete. O aytarma gelin yani o yüzüklerine bakıp her bir gör bak näçe milyon dolar. Onun ölenine Qurban ol elinden sıpırıp alıptır diýip eşitdim ben bilemezçin ýalan. Ol almasa da bir alandır o insana. Roşen görüş tutyan pelvan oğlan diye. Tanayan olmalı. İyileşmiş yazıptır. Yo yüz keşfem gorkazyp dur daýy ýigitdi.
Yani Ha. öykön eýlende onu daýygyňa sereden ata derrek bejermesen o. Hmm. Şeýle o ölmekden gorkup ýörüsleşler şu bolup ýörüşimiz diýerlik manysyna gelen okdy. O diýerlige men zanok hakykatdan hem türkmenleriň bolup ýörüşine seretseň ha şeýlerak. Yema men şu mesele birinciden asab bolsun aýtasym gelýän şu ýemany ýazan ýerleşimi dogry ýazypdyr. Hem meşgullerden razy. İkellep gollayan şu sözleri. Onsoňam bir zat barda türkmeniň bir sözü bardyr. O 40 ýyl uruş bolsa da diňe nesibesi çeken öler diýer. Uruş bolanyny 40 ýyldan soň diýir galjak adam watanyny ýa ýurduny ýa aýdaly ojaguna donanyp gelýän eken. Onun için biz nämeden gorkup ýaşaýly? Bir gezek ömürde näme üçin? Beýdibem bundan ýaşaýyş bar. Men düşünüp bilemekde. Şu şey edip başyňyzy egip kelläňizi galdyrman ol ýanky towuk ýaly şu öňüňize näme oklan şonu çokçalap bolmasa da ertiri Hudaý berer näme der. Şey edip nädip ýaşaryp bolýar? Men şuna düşünüp bilemekde. Hmm. Näçe ýigitler başyny orta goýdurar watan üçin. Olaň adym şunkun tutýan adamam ýok Türkmenistan. Näçetim suud edip ýok etdi bu rejim. Ol 50.000 türmelerde gynanyp öldürilen adam ol ýeme ogurlyk edip öldürilen adamlar da şu halka arka durjak bolup halkyň ýagdaýyny ýa döwletiň milletiň ýagdaýyny çözeýin orta çykan adamlar. Näme üçin şolaň mesela ady awry ýa-da mertebesi tutulanak ýa halkyň aňyna da näme üçin şoýullar? Bir yaranjagyň bir çeni çaky çaýagy bardyr kemene. Şol Niýazyň döwründe ýa-da ýa-da bir Aşgabat bilen Göktepeň aralygyny ýa-da bizmeň aralygyny bir ýa-da bar ýa stansiýa radio. Hmm. Ene şo taýda bir ýaşaýjy öz howlusyny, öz puluny Niýazyň ýadygarlygyny dikip oňam töweregine gülekipdir. Ene Öwelberde Kuliýew diýen stansiýada ene adym tapdy. Hmm. Hey bey yaran sen eneň ataňy dik ýadygarlyk yaramda. Beýle sen hormatlaýanmarsan. Ýok getirip Niýazyň ýadygarlygyny öz howlusyna dik. Niýazyň diýir getirip. Şey dip yaranjanlyk edip wezipe aljaklar. Bula edip oturun remetine seredin yaranjanlygyny. Ana on tohnamasyny ana akydip Marsa gondurdular. Nämeňiz üýtgedi? Şoňa çel uğratdy. 1000 ýyldan soň türkmen okar görür ene şu taýdyny. Hmm. Ene ýa-da nemesi bardy. Nora. Geç görmedik günah galmady türkmeniň özü bolýar. Emet ýa-da adaşan ýygyň tapsa ýaşy diýär o ýurtdaşlar o. Hmm. Gyzalat ýa-da size şular ýa pitçiň atmak ýa-da münkerlik etmek ýa kümseklik etmek niýetimiz ýok. Ýöne agyryp duran ýerimizi aýtmasak onça da boljak geldi. Düzeltmän wagty gelsin, wagty geldi. Gijigip barýar diýip şonu aýdýar. Inni şu magal bulan Putin kalkasyny geçýär görnüpdi. Inni dünýä eýle ýykylsa da beýle ýykylsa da üýtgaýmaly. Ýa üçüncü zagan urşy dolu ýadro ýaragy bilen emele geler ýa-da Orsiýet kartadan ýetip gitmeli bol. Ikiden bir şunu belli goýaý. Indi biz ýatmaly şular ýaly ýagdaýda ýenem gelip bizi Amerika azat etsin ýa Türkiýe ýa ýenem bir türkmen onsoň haçan öz ornuny tapjak şu mahal. Hmm. Ya gel. Ondan goňşy döwletler bizi äsgerermi eger biz öz siňegimizi özümizi siňegimizden gorap bilmesek. Näil bar? Soň biz insan hasabyna görermi töwerekde erkeler? Oturupsyňyz dymyp Niýazyň döwrüne ýa Gurban Gulyň ýa oň dogmasynyň inne motororsyňyz diýip depäňizde şaýanyp döwseler näme diýjek? Olama daşda da şu gidişine gitse. Ana elini sırtına goýup Aşgabatyň köçelerini aýlap böyle diýär sellerler. Ha? Näme üçin türkmen elini sırtına goýup Kabulyň için arkaýyna aýlanan? Sonra näme üçin o taýda türkmenler ýerler, näme üçin türkmenleri Owganistanyna gün ýok? Ha? Sonra kan jogap ýok. Hmm. Şoň üçin birimiz oturup oýlanmaly, pikirlenmeli. Biz watany özümize eýlik etmesek kime eýlik eder?
Nur Işkan aýdan sözü bar. Men Nur Işky diýende hakym bar diýmän men öz döwürdeşim bolansoň Nur Muhammed. Olsa türkleň bir ýemesini getiripdir şo döwür. Sen yanmasaň, ol yanmasa, men yanmasam bu dünýäni kim ýakdyrdyr diýende. Şol hakykatdan şol dogry şo sözler. Biz yanmasak onu kim ýaktyrtmaly bu garaňky dünýäni? Gelin her birimiz özümiz şem bolup ýanyp gidelim. Ya ýaktyrdalyň gelecek neseller üçin. Ajal hemmemiziň boýnumuzda bar. Onu näme üçin gorkup ýaşamaly? Hmm. Ne? Doğru. Men komment yazýan näme üçin çykanok sizde diýe. Bilmedim ýa-da kän uzun bolsa içinde käbir sözler bolsa çykman bilýär. Şeylerak bir zatlary bar. Owa hakykaty diýen halmyrada owa maya ýaşaýarlar. Owa Eýranda beýle zat ýok. Hökümetiň asyl işi ýok. Biz bilen Hudaýa şükür. Diýen Eýranda ýaşaýanmy diýe. Türkmenistanda ýa-da türkmen bolup Eýranda ýaşaýanma şükür edýän. Bilemem o taýda näme bar artykma şükür eder real ýöne elbetde Türkmenistan bilen deňeşdirsen o şükür ederlik tapawut bar da o taýda gelip ana polisiýaň bizimkiler ýaldyzap duranak ýa pary alýanlardy. Men bilemem Eýranyň siýasatyny kan ýerlemek ýöne şo taýda o bizim ýa-da türkmen dogurlamyzyň o dil meselesine yerli meselesine olaňam özlerine ýetip problemler bar, onu bilen ýöne. Bu taýda şu kunun aýdyp oturmam men. Wagtymyza islegmem ýok, onu aýratyn temada gürleşmeli bolsa, oňa diňe eýraly dogurlama gatnaşsa, öle özüm için näkidär, daşynaklar gatnaşmaly için näkidär. O kan aýdybam bilen hatda bir tema barady. Näme gerek olaň derdini artyk meşgulamak. İlk başdan şu ähli türkmeniň dünýede ady tutulan ýa berkarar edilen topragy bar Türkmenistan. Gelin hemmemiz ýeşip şoňa aladasyn edelim, soň başga nirde näme bolsa ýuwaş-ýuwaşdan o zatlaryň meclisde de çödüler, hökümetde de çödüler ýa hökümete ara gatnaşyklarda dürli dünýä forumlaryny soňra Türkmenistanyň ene iýdili hökümeti ýüze tutarlyk parlamenti bolandan soň bu zatlar görünýär. Bu mahal diýdiň diýmediň o boş howa görlänýär. Kim barp şu mahal Eýranyň Türkmenliň aladasyny etjek ýa olam ýa mektep meselesini çözüp biljek ýa arkaýyn beýrek gatnaşmak meselesini aňyrdan gelirler tüpeňle walyan bolsalar. Aýdyp berdiler gurban agada ne güne salýarlar bizim ilerki dogurlamaz. Berkiler dine cellat, onun için bula bilen deňeşdireňde elbetde Eýranyň ýaşaýyş, halkyň ýaşaýyşy tapawuty kändir. Onu ýok diýmek. Sebäp ol ýerde näme ekse, näme öňürse halk onu özi erkin satyp gazanç etmez. Dol hakkı hukuku var Eýranyň. Onu aýtmak gerek. Bizde o zatlarym ýokdur. Şu garyndaşlaryny görýändir, seredýändir. Bäh, bular nähil diýip şoň üçin näme diýärdi aýdyp sat. O aýtmaz ýalam däl aslında bir tarapdan seretsen. Türkmenistanda şu gorkmagy öwredýärler indi. Men pikir edýän şu gelýän adam, ine gorkuzmana gelýän adam. O iki ayağı var, yarağım ýok, hiç de adam ýok. Gürläbem bilen okda geljek adam. No. Şolardan gorkmalymış. Ya da şeýle. O nämesinden gorkjak sen onu? Öýüňe gelýän bolsa da onda da. Şeylerek o ýagdaý. Umuman o şu ýanky gorku meselesini ýürüýte de ýaýradýarlar buna. Adamlaryň arasynda. Ine şeýle bir zat ýazýar-da, ine bilemokmyn ýürüýte ýazyp ýazmadan ýöne iň soňy şunun ýaly ýürüýte iş alyp gelinýärden häçe ýyllardan bäri tarakanat derler, ýene nämeleriň myş-myş addel bolýar-da. Şunun ýaly addelleriniň alyp barýan işleri bar-da, ine
adamların can süýüji ölesleri gelenok hiç kim ayaklanar öýdemok mene diýe şeýle bir näme oklap goýberýärler. Ya da ay benzin gymmatlajakmyş diýip adamlaryň davleniýasyny barlap ondan soň şoňa görä hereket edýärler. Şonuň ýaly bir näme mesele de bu ýa-da indi halkyň ayaklanyp ayaklanmajagyny bir adam oturup bu taýdan pikirlenip karar berip bilmeýär. Karar vermek üçin, muňa düşünmek üçin birgiden iş alyp barmaly, bir institut ýaly işlenmeli bu. Institut ýaly Ben işlenmese bolmaýar. Aýdan zadyň näme bilen de umyd edýärler-de. Halk ayaklanmasın diýip şonuň ýaly bir näme öňünden öwrenişdirýän bolmaly adamlary. Ya da gorkýarlar halkyň ayaklanmasyndan. Men ştada barada öz pikirim bolsa ýazypdyr ýyllaşymy şular ýaly sözleri. Onun her kişinin öz pikiri vardır. Ayaklanır, ayaklanmaz. Men şuna goşulsaňa gelip ayaklanır diýip pikir edýän. Goşulmasaňam men ayaklanır öýdemek diýip pikir edýän. Ol bir adamyň şahsiýetine bagly zatda. Men ony ynymlaýdyp bilýän. Indi şu gezek ýaşy tapar halk öz sözüne mögürder, hakimede mödelini alır. Sebäp indi täze nesil ýetişdi. Ýaşlaryň öňe çykdy. Indi ýyda gaýtmaşak ýok. Başlaşmaşagam ýok. Ona maýtdyk. Indi kim şu zatlara ynanýan bolsa, şu işlere girişer, göreşer. Türkmenistanyň ýarty gelecek üçin gerek bolsa janyny pida eder. Jan süýüji näme hemme kişäde jan gerekdir. Ýöne şu diňe özüm ýaşaýan galan millet näme bolsa şo bolsun ýa-da keminen dile getiren bir sözü var. Biz bir ýyly halk pelanyny izinip hawa. Olar ýaly pikirlerini ýaşalýan bolsa, onu olaňam uzaga gitmeje görnüp duran olaň hemmejigi ýyldydan owadan nepede. Müňlerçe ýol başçylar hemmesi niýat döwrünler owadan nepeden geçirli. Olary näme diýjek? Indi ayaklanar öýdemek diýip ýazan bolsa, onu diýmek ýene başga bir meseleni öğretýärdi. Diýmek, eger şumal ýurda bir ýagy dökülse, ýa düşman gelse daşyny onu şo ýurdu gorajak adamam ýokdur. Şeýlen eger ýurtda boljak ömü ýanky özgörüşleri adamlarda ynam ýok bolsa, onu şu döwleti, şu milleti, şu başly barat oturun ızanly çuwan çağıdır denalar kim goramar düşman dökülse? Onu diýmek, onu da ayaklanjak adamlar ýokdur. Onu bir insan mı mahluk mu kim bolýar? Men düşünüp bilemem. Bolýar sen ynanma, ýurtdaş hakyň bar. Diýmek senin bir esaslaryň bardyr ynanmazlyk üçin. Eger şunu sen ak ýüregden aýdýan bolsaň, ýok, şunu adamlaryň ynamyny öldürmek üçin aýdýan bolsaň, onu bağışla senin bana hökümetiň ýanky tarakan adlarının biri bolýan. Onun magazaklyň bir sözü var. Aýdasanda koýasan, senin aýdyp geçeniň ötewçiň biri bolsun. Ýöne sen diýeniň bilen bu adamlar ýolundan dänjek adam däl, dänjek bolsa men şunça 10 ýyllyklap oturarmydym şeýde. Olmaz o zatlar. Bir her adam bir öz durmuşyny tutan maksady vardır, baş maksady. Ya şoňa yetmeli ya yetmen gerek bolsa şehit bolsan, wepat bolsan, bu başa gurun. Yani men şu meselen şeýlere görýän ýurtdaş. Men bilýäçleýin ýazamok töweremdäki adamlaryň pikirini alýan şondan netije çykaryp ýazdym diýe. O pikirini alýan diýip sen pikir edýänsindir. O pikirini berýärmi ol? Şo taýy seretmeli. Hiç kim O töweremden senden ätiýaz edip birden hökümete ýetirýärmisin? Ay ýok, näme bolsa bolsun diýip maňa deg mesele bolýar diýip sen ýanynda o soňunyň başga işler etmek olam mümkin. Onuň bilip bolup biler sebäp niýasyň döwründen bäri iki adamdan köp ýygnaşmak gadagan niýasyň beren buýrugy bar içeri işler ministerligine. Ayet yerine de toy yerine de şol eger mehemen şol köbaň işler bolmasa toyum ýok, aýdam ýok. Olam bolla geçdi ya bu zatlaryň üstünden. Ondan şu adamlarda şular ýaly negativ pikir dörýärdi. Şu gelip otyr bol içime ýa pikirme diňläpsoň bar sataýmasan diýip. Olam mümkin zat.
Hep o şol hökümete yaranjak etjek bolup o adyny, imany satan adamlaryň sany gatken az däl. Ýöne ol tuğrundakylyň pikirim olum bolup biler, onam men ýok diýmän. Ýöne ýöne başgaça pikirlenýän adamlaryň sany gün saýyn artyp durar. Hani seredin näçe san saýt töredi täze. Näçe san adamlar dürli pikir aýdyp başladylar soňky 4 ýylyň dowamında. Ine pikir erkinligi bolan ýerde de hökman soňra herekeden bolar. Onu bir günde bolar, bir aýda, bir ýylda biz onu öňünden aýtmaýas, aýtmada mümkinçiligimiz hem ýok. Bilsegem aýtjak däl, täze onu amal edýänçak. Diýen zadymyz, diýen haýyşymyz ýeker. Gaýrat ediňdi, öz oğurluklaryňyzy döredin. Eger şol ýanky dostluk owasyny hiç bolman ýekeje oğurluk bolan bolsa, olam şol ýanky neresen öz doganlaryň naşlarynyň içine şu ýanky gelen üç adam aýagyna sekmez şol dostluk owa. Ine netijesi şol owada oğurluklaryň ýoklugyny. Indi gerekmi şol oğurlukla biri arka durmagy ýa gerek gelmi? Adamlar özüňiz çözüp. Şu bar bolsa oğurluklar, şu gelen 3 tane jellata hem jogabyny berer diýe temmesini. Soňra şol dostluk owasyny arçyn saýlansyn, ýanky bir näme saýlansyn, ýerli häkimetmi, hemme şu dostluk owan dolanyrjagam şol oğurluklar bar. Ine anyk mysal, anyk bir owan ine ykbalyny. Size şo gerekmi oğurluklar ýa gerek gelmi? Ýa ýene aşgabatdan size kalkoz başly uğratmaly. Depäňizde şanypda görýär. Täze Türkmenistan. Biz o zatlar etmekçi de, etjege de ettirjekkä. Şoň üçin häkimet öz elinize alyň diýip aýdýandy şoň üçin. Dogry düşünjek bol. Ol eýdidi, ýollaşlan beýdidi, planlydy. Diýip geçdirler. Bize diýlen daha da adam geçen 30 ýyl. Ha? Janymyza mı aljakdylar, ganymyza mı aljakdylar, doganlaryňyza mı ýok etjekdiler? Ne biz görem daqmy, çekem daqmy, ýa bilem daqmy? Ýa şu zatlardan bir habarmy biz? Ýöne her bir adamyň bir saýlap alan aýgytly ýoly bar. Şoňa da ynam bilen gidilýär. Ynamsyz hiç bir iş edilenap. Ynamyň bolmasa etmeler. Garasyna da barma. Hep ol eýen bolmajagyň alamaty. Ýa ihlas bilen aglasan, tokur gözden ýaş çykar diýär türkmen. Hemme zady her bir işi ihlas bilen etmeli. Ýöne ýalňyşmaýan adam ýokdur. Her bir adam ýalňyşyp biler. Ýöne ýalňyşynyň üstüne işlemek, ýalňyşyny düzeltmek, bilmeýän zadyň ýollaşyňdan soramak, kärdeşiňden bileleşip işleşmek. Men elmedem kollektiv bolup işleşmän we şo kollektiv bolup karar kabul edilmän tarapdar. Şoňa da parlament diýilýär. Bir adam karar kabul edenek o taýda Gurbanyň agzyna näme sıçany kanun edip ýazar ýaly. Şol 120 deputat ýençgilep bir belli karara gelenden soň karar kabul edildi. Ana biz şumar gorucu meclisi şu meselen çykardyk, şoň aşam karar kabul edildi. Şu meselen gerek boldy 4 gezek, 5 gezek, ýarym ýyl goýup soň ýene de seredip oturan meselemiz bar. Şeýdi bir işlemel parlament. Biz ine şoň tarapda hökümetem öz etjek işini bilip işlemeli. Olam halkyň ynamyny parlamentiň tasdiklamagy bilen gelmeli. Şu ýaşlary biz taýýarlap otdyk. Şolaryň bar. Şu ýeterlik derejedem diýdi, men oňa dogry howy 100% diýip aýdyp biljekkä. Ýöne 10% sanyny çykaryp biljekkä. Şu aýdylýan oğurluklar anyk sanyny biz hasabyny ýöredemzek, ýöne biz bilýäs kimde näme bardygyny. Ýa şol adamlaryň hökmen bor. Ýöne dostluk owasyny şo ýeke oğurlugyny ýokdugyny görkezdi. Şu bolup durany paçygaly ýagdaý. Bilemek dostluk owasyna näçe hojalyk bar, näçe adam bar. Ulumy kiçimi. Ýöne bir oğurluga hökmen bolaýmaly. Owa bolsa ady. Ýa şoň garyndaşlary. Agrowşan sembol olaglan pelwan ýigit bolan bolsa ol diňe dostluk owasyny nädäl? Ol bütün taxta bazary ýa Maru welaýatyna adygan pelwanlyk bir bolmaly. Ýaşlygyna garamadan. Diýmek, ýylyň agdyna gulagyna şol oglanyň ady bar. Näme üçin arka çykan atlar ýa duran atlar? Şu taýda görýän men kemçiligini. Nawa. Şeýle umuman ýanky halkyň aýaklanyp aýaklanmajakdygyny şu atky ýagdaýa seredip neme bolmaýar da.
netice çıkarıp bolmaya hemme kim umyd edýär. O biri halk ayaklansın diye beýleki ýa-da halk ayaklanmasın diýip umyd edýär. Burada ýa-da aýtsyňyz ýaly her kim öz oturan tarapyna görä pikirlenýär da bu insan ýöne. Hiç haçanam halkyň ayaklanyp ayaklanmajagyny öňünden bilip bilmeýärler. Ýykylan rejimlere bir sonra o halkyň ayaklanyp ayaklanmajagyny öňünden bilipdirlermi? Hiç ýykylmajak ýaly, halk ayaklanmajak ýaly özüni alyp barandyrlar. Öňkü köneleri, täzeleri hemmesi şeýler hakda bu ýagdaý. Şonuň ýaly umumyň hemme kim halkyň ayaklanmasyna garaşýar. Halkyň özem bolmaly ýaly şonuň içinde. Yok, var adamlar karışık ýatyr haçan näme buyruk baş üstüne näme diýsen bir taýýar diýip duran orluklar bar. Ýöne men şumal anyk bir owaň üstünden düşdük men şon üçin aýdym ýani. Çekilip oturan şu bütün owaň şu dogtly owasyň bütün ýaşaýjylar ýaz çekiп oturýar şumal. Gerek bolsa şol ýemany Tahtabazara malaly. Tahtabazaryň birinji günler beýtirip gullukdan eskerleriň jesedin gelmegi. 32 ýyl ýüzlerçesi gelenler Tahtabazara. Gonamçylyklara baryn sered. Mazardaşyna ýazyly duran. Näme üçin şol ýigitleriň näçe ýaşda ýok bolany. Geraýdan gidenlerim şo taýdadyr. Gullukdan jesedi getirlerlerim şo taýdadyr. Täp olar insan hasabyna görmediler. Niyaz ne berkdi şunkuna. Indi Şol ýeme şu buluşlardan gaýtawul bolmaz diýip edebilşim şu diýip men aýdýan şu milleti türkmen bolmasa bular depesinde näet mesela gynasalaryň ses çykmaz diýip ana ol ýigidini türmedini urup öldürdiler. Nähil jezalar görkezip. Ha? Şu buluş halkynyň gaýtawul bolmajagyny bilip edýärler-de. Hep onu Türkmenliň garşysyna hiç kim diýen ýaly netijany goýupdyrlar şolaň aňyny. Ýöne buluşlar köçe çykdy, olar soň gan görmän ýygyna salyp bilmersiň, ona men size aýdym. Sebäp men buluşlar bilen işleşen ýa gulluk eden ýerler boldy da. O ýigitlerim öz aryny namasyny ansat elden berme ýeri geleni bilmän galarsyň näde kelläňizden uçup gidenini. Ona maýdyn marly mähkemeçiler ýa prokurorlar. Garaşy ber. Geler sizin başınıza ağlaya bolýan güni. Edişiňiz şo bolsa, ölüşüňe göre gömüşüm bardyr diýe türkmen. Ese mene şoňa bararsyn. indi ýanky gullukly meseleni halmyra da indi sözäm açylyp durmuny. Birinciden 18 ýaşynda hiç kim gulluk etmeli. 18 ýaş gaty ir bolýar. O näme üçin ir bolýar günümizde? Belki okumak isleýändir. Okuwa girmek bir dönem bolmaýar da, birinji ýyl synarsa bolmasa ikinji ýyl, üçünji ýyl karar berme ýene näme diýilýär. Şoňa bir 2 ýyl wagt aýrylmalydyr. Ýanky oglanlar belki okumak isleýär, belki daşar ýurtda bir ýerlere näme etmek isleýär. Ondan soň okuw butarandan soň gulluk edip bilmeliler. Ýöne beýlekler bar. 20 ýaşa gelende köp ýurtlarda 20 ýaş ir alınýar da. 20 ýaşda o gidýänler eýýän professional diýilýär da. Eskerleriň näme edilýän ýerlerine şo taýlarda bolmaly da. Professional esker ýetişdirme. Pully ýani tölegli esker. Soň mejbur eskerligem bolmaly hökmen suratda. Türkmenistanyň ýagdaýynda sähadaş goňşularymyzyň gündogor gün ortasy awat däl. Şoň üçin şo taýlara çelli pikir edilmeli Türkmenistanda. Soňra o ýyly 2 ýyl ýalyk bir uzun wagt bolmaly däl. Ýa-da näme üçin? Mejburi gulluk üçin. Mejburi eskerlik nemesinde. O zatlara hemmesi dogurlanyp, düzülüp taýinlanmaly. Yani maksada laýyk, bir maksada hyzmat etmeli bu ediljek zatlar. Yani şu wagtda näme hyzmat edýär? Ine Türkmenistanda bir adam şekilli erkek gaty azdyr. Näme üçin az? Ine şo gullukdan geçýärler.
Soň şo taýdan geçenden soň kän bir adam bolana gatsa içinde selçen bu çykýar. Yani şey dip gurnapdyrlar. O ýanky kanunsuz bir durmuşy ýaşamagy öwretip goýberýärler şo taýda. Şonuň üçin gorkak bolup çykýar. Eskere giden adam gorkak bolup çykmasga tüýtgeşip almyrada. Olan bar, o psikologik faktorla bağlanışyklar. Men şu taýda näme üçin 18 ýaşda gulluga çagyrylýanyň ýene bir sebebini aýdyp bereň. 18 ýaşda hakykatdan kemini ýigidin ýa oglanyň akly bitişmedik ýa ýetişmedik. Atlyk bilen manipulasiýa edip uruşa ýa ajala ýa ölüme uğratmak dolu mümkinçiligi bar. Täp o döwrüň ýaşy kellesine bir gaýdysızlyk, bir gahrmançylyk, eýdeň, beýdeň ile şular ýaly hemen ideologiýany goýupdyrlar. Ondan olar wepat boldy, bolmady, ýygy näme boljak o zatlaryň pikir neden 18 ýaşly çag. Emma ýaşy 20-den geçenden soň erkek kişiniň ýaşy 22-de eýam goýulýar ýa-da beýnisi. Men bilemok, men psikologlaryň aýdýanyny getirýänler. 22 ýaşdan soňra adam maşgala gursada ýa-ni okuwyny tamamlasa da soňra çel 17 ýaşda gutarýan bolsa orta mektep 22-de ýa 5 ýyl okap ýygyna gelýär. Şondan soň şol emme bolýar. Düýpli gurulan maşgala ýa bir düýpli pikir edip bilýän ýigit diýip hasap edilýär. Ondan öňkeler köp zada düşünene jahil sözüni ulanýarlar da soňky döwrler ýöne ol jahillik hem däl, ol bir nähillik waýdyly bir harbogulluň romantikleri bolýar da şular ýalyny ay ine gitsem ine orden alsam medal dakym Nemeler de ýa geroy nemesinde. Şular ýaly geroist obraz bilen ina gelsem men el çarpyp garşylarlar öňkü frontçylar ýaly ine öňden çykan gyýda mana aşyk bolup okuwynyra gitsem O şeyledir o 18 ýaşyndaky adam biljek zatlar. Men şeň gyzykmy da näme üçin geldim gurulgyna diýdim. Ine şu zatlary gözegine getirip aýdyrdylar da. Şoň üçin men şu professional goşun ýany şoň üçin eger adam öýleşikli bolsa, maşgalasy bar, çağırlary bar, diýmek watan üçin guruluk edende ol bilýär, sapýor ýaly bir gezek ýalňyşlarsyn, minaň üstüne bassan sen ölüp gidýäň. Şoň üçin öňdäki düşmanyň sen mekir hilegar hem uğur tapıcı bolmaly. Şonu sen ürsem çıkarsın. Hem mergen bolmaly. O ne de bilmesen sen düşmanyň iými. Sen o ýaşar, sen ölürsin. Uruşda başa ýeme ýok da. Ya sen onu almaly ya ol seni. Şoň üçin şoňa taýýarlykly barýan ýa-ni 18 ýaşly ýigitler ýok. Olar romantik. Emma professional goşunna olara ýam taýýarlykly barýar. Men ölmejek bolmaly ýa-da düşman öldürmeli, ýöne özüm ölmejek bolmaly. Sen çağırlym men maňa bagly bolupdy ýa olaň terbiyesi ýa olaň durmuşy. 18 ýaşly çagda näme bar? Ejemi kakamy öýünden çykyp gaýtyp 2 ýylyny eýdip geçer da diýen pikir bilen geldi. Ola bihabar şular ýaly ýa pida boljagyny. Pikir nemeden näl raýar olsun. Şular ýaly men ömrüm kesiler diýip. Absolut ýok. Emma ene durmuş şudatlara mezbur etdi. Öyle, meniň ýanymda dostlukdan biri bar diýe gije ýatman PUBG oýnaýar, size abone bolmaga gorkýar diýe. PUBG bir neme oýny, telefon oýnunda. Telefonda oýnaýar. Men bilemok PUBG diýdi näme? Papa sözünden çykýar. Yo, PUBG ol ýanky gyz kaldylan ýalyp bir nemesi bar da. Ady PUBG diýilýär. O PUBG oýnaýarmyş, abone bolmana gorkýarmyş gije ýatman. Şol oýnyň o hassas bolanlar bar. Boş säheljek bir boş wagt tapsa şol oýny oýnaýar. Pul oýunmy kemi? Yok, pul oýun däl. O ay bir işsizleriň o neme. Ya oýun oýnap biler adam, ýöne käbirleri. Ine gije ýatman oýnaýar diýer, aýam hassalyk emesne. Gelberen olmaly da.
Bizim adımızdan salam aytdy oba. Dostluklu PUBG'ci neme ýigide. Korkmasın gelsin, abone olsun. O- o- Bize taraftar olmasa da hiç olmanı özüne gerek bir toparda edine durmuş için. Ol sen ayttın da şonu mail bolýar diýip, oğlum bir yeme näme diýip aýdyn. Şol adamyň ya şol ýigidin şol oyun oýnaýar diýen kalby ýekedir. Kalbinde adam yoktur. Şu kalbinde daş töwürün gurşap söýgüli adamlary bolsa, dost ýary bolsa, derdin paýlaşma adam bolsa, ol papçyň goloýuna da barmazdy. Bizne de derdi belki, başga işler ederdi. Ondan ol hiç tat yok. Nämesin gelse şol oýundur da mene bilemek näme oýunyny bolýany. Pulsuz bolsa şoňa da şükür ýoksa bar gazananjasyna oňa bererdi da. Kumarbaza bardy bizim döwrümizde. Kartyojnik diýerdiler olar. Ondan şol şuň aýlygyny alsa erteýe ýan puly ýok da, ip gutar ýa oýnap utulýar ýa ýeme diýe. Ay garaşylar ýaly. Yani o zatlardan peýda ýok ýurtdaşlar. Olan bir wagtlaýyn adam başyna alsalar, ýani oňa maýyl bolsaňyz, ana kemine aýdyşýar, ondan çykmak kyn, onu psikologlary ýüz tutmaly bolýar da. Ol ýaman bejergisi ýetgeşik. Balyk tutmagam keseliň bir görmüşik kemine. Şumal ot bilen gepleşip geçin. Hani erte buyruğu nira gitsem kam diýany. Ol deňiziň suwun garasyna baranda pikirleň zatlaň arasyny ýürekdäki onsoň bir topar zatlar şu taýda tebigat oturup pikirlenýärdi. Ýogsa maňa o balyk geregem ýok. Maradylyk dogulupdy gerek bolsa ol ýöne şo öz keypi bar. Baryp şu oturandy çeňege düşýär, kiçeňrägini ýydyna goýberýän, orta ulragyny alýan gelip goňşy goluma paýlayan şagaktyklar bar, kardeşleň bar. Yani o bir öz keypi var. Onun için men ol papçı diýilende men o taýda o ýekadir diýip pikir edýän. Emma balyga gidende ýanynda ýollaşlaň bar, bir topar gurrun edýän, ýa telefonyna taňajaň edýän, ýa taparaga ýenen bir ýerine. O şeý diýip ine günüň hoş geçýär da, ol ýöne internetde oturup o näme gorka ýok. Ol men üçin edäl ýöne. Ýok PUBG oýnaýan adam pikirlenýän adam däldir insan. Bugün bir neme uğrattılar. Burada hayran aldım şu PUBG meselesinden. Arzaya haişname da umuman arzaya yazıptırlar. Şu PUBG oynamak için internetin açılmağını islap yazıptırlar. Türkmenistan'da. Oho. Ay şeydi o halkı güýmemeli bolar esasy meseleden halkyň öz derdinden, öz problemasynyň ünsüni sowmaly. Birinciden şular oýnap gelýän soňky 2 ýylda oýnap gelýän meselesine din meselesi bolupdy. Helmeti eňdiler Mekke Medine. Bu da nasip berýär. Ähli şu taýdy. Men gön aýdyn bilşim ýaly, ýa görşüm ýaly, ýa duýşum ýaly. Men şoň üçin aýdym. Şolaň duran din bolýan bolsa men şola bilen bir hatarda şo dinine durjak. Hep men enem atam gören ýa okan dini başga. Şeň. Onun için bu şoluşa dini ulanýar. Halk her zat etjek, ozala tutdular. Müňlerçe ýigidany türmelerde çüýretdiler. On mäşil 20 ýyl berip sakkal göterýän, murt goýdum, näme etdiň dip. Sen şu niýasyň döwrüne şu jaga sakkalyny Türkmenistana bolan bolsaň kemine, sen ýam giderdiň owadan nepe. Inni bolsa, inni şulary öňe tutup şol ýemany öldürýär, serdary ýa dikme serdary ýa on papasyny. Ay oğlum honun nersi alıp o kaviyor samalyot dip erseki vardı. Uçuyan hali. Şoşun gal halin üstünde. Gül kelimem tuttu Kur'an gülün vallahi. Ey şun eline künnüklü gören adam var mı şunu? Ya bayrak belli bolmasa suratını alıp uğradın bize. Kur'an gülün eli künnüklü tearet kılan ya namazı var yani ya namazın üstünde duran. Şu suratlar şu geçen yıldan kıyın uğrasan. Aydımaydı böyle onki yıllarda. Aydım Aktör bu. Aktör bu ezek rolunu ütketti. O Yakup var o hazır gel ini turba sat yani. Onun dolarda dip dile urlana xannay diýändi. O manatda o narxyň ýokdy tentege de ma'lum bol. Şonu dolardadyr dip aýtmagy hazır bolup geleniň boğunu sana halkyň öňünde. Hal murada. Bir beýtip halk.
Bular onu yankı dinlemesine çaresizlikten girdiler. Sebäbi halkyň badyny başgaça alyp bilmejeklerini bilýärler de. Yankı başga şekilde alsalar hem halka yol verdikleri bolýa. Olam yankı olar üçin gaty howply. Şonuň üçin din bilen synanyşyp berler. Ýöne bir ütköşük bir zat bar. Ýani Saudy Arabistanda bir reforma gidip durda. Yani bu reforma aslında 5 ýyldan bäri 2017-nji ýyldan bäri gelýän bolmaly, ýalňyşmasam 2017 ýa 2018-nji ýyldan bäri ýanky şu Muhammed bin Selman ýöredýär bunu bu işleri. Bu adam Dinarlar azat. bu adam ýanky diniň geljekde nemesini gören ok, dünýäde roluny gören ok ve İslam dini iň ejiz ýanky aňyrsyna nemeden wagtyň iň ejiz dinleriň biri. Mysal üçin Cöhitlerin kam eciz velin yani olar giyinişlerini ýaýradyp gören oklarda bize değişildi ya. Ondan amra gitmene gerek yok diye. Yani Hristiyanların var, Hristiyanlarda da şeriat diýip bir düşünce yok. Din var, şeriat yok. Yani Müslümanların gaty eciz aňyrsy ýankı tarihine insen çıkıp bolanakda. Bunu Saudy Arabistan görýär şu wagt. Şonuň üçin ýuwaşlyk bilen reforma geçirýärler. Mysal üçin Palestinanyň tarabyny tutýan däldirler hiç açan tutanoklar. Palestinanyň tarabyny tutmaýarlar. Aýallar arkaýyn geyinip biler diýe öz islegine görä. Ondan soň ýankı konsert ýene näme berýärler. Ýankı oyun PUBG ýarşylar bar ya halmyrada. Şoňa benzeş dünýä nemesinde ýarşylar hem gurnaýarlar. Dünýäden adam gelýär. Bular futbol komanda satyn aldylar, dogry dälmi? Ronaldo bardy. Nemeleri var, ýanky söýgülsleri var. Ondan soň içki öndüren fabrik açdylar we içki satýan ýerler açdylar. Bu zatlaryň hemmesi Saudy Arabistanda bolupdyr. Tek başlangıcı eger bunu kabul edip bilse, kabul edibem dur häzir. Bundan soň hasam tezleşdirjekler. Ýanky din gidýär. O anstanda halaýmasa din. O anstanda da soň galyp bilmeýär. Ýanky Saudy Arabistan dinden uzaklaşsa din dol ýatýar. Ýanky İslam dini. Ýa bu zatlar eýem ýanky Saudy Arabistanyň özünden signallary geldi. Geljegi yok. Bu din siyasatyna girenler utulup çıkıyor din soňunda. Bizim hem arkaýynçylygymız şo tarapdan. Arkaýyn çıkıp gurrun berýänligimiziň hem sebäbi şolda. Ýa-ni din arkaýyn tanqid edip bilýär. Şu taýda bir zat ýadyma düşüpdi. Sen aýtdyň bolýar ýadymdan çykman kaýdan kelmeli. Men çağırkam şol köçäň oglanlar bilen üýüş ýanky agasdan demek o jüllük oýnýar dedi. Agasyň ujuny beýle taýak bilen katýan soň beýle kurýar kim aňyryk atdy ýemetdi. Ondan ikinji oýnumyzdan şo futbol top oýnardy. Şonu maňa da oýnama diýdi. Näme şo näsem ýemedi şol ýanky bir kapyrlar diýe bu on kymamyň kellesini kesip şolary diýe top edip oýnatdyrlar. Şoň üçin musulman döwletlerinde top oýny ýokdur diýip aýtdylar. Men şol bundan birini 55-60 ýyl ozan bolan görüň aýdy. Diýmek şular şol 10 kymam kellesi kesilen bolsa onuň top oýny gadagan bolan bolsa İslam döwletlerine onu näme üçin bu onu futbol oýna hem özleri gatnaşýar hem şonu şoňa tomaşa diýerler. Diýmek sygyşýan ýeri ýok. Men üçin özüm arada diýenmi? Men aklym kabul eden. Eger şo kelleler top edip oýnanylmasa onu näme üçin onu bular? Şo dini tapan adamlar, döreden adamlar ya dowam edýän adamlar onu şo top oýunyny ursat berýärler. Halmyrada ol 12 imamyň ýaşan döwründe futbol diýip bir zat ýok. Futbol 19-njy asyrda çykdy ýanky. Senat rewolýusiýasynda çykýar. Näde çykýar? İşçiler dangdan başlap işleýän ekeni, soň günüň ortasynda 2 saat boş wagtlar bar ekeni. Soň şo taýda ýanky dinç alanlar alýan eken käbirleri ýanky deriden näme oýnap başlapdyrlar wagt geçirmek üçin.
Futbol şeydip çıkıyor. Angliya'da çıkıyor futbol. Adı üstüne futbol yani ayak topu demek de futbolun tercümesi. O. Ayak Hı. topu. Yok, şimdi 12 mal şu kaçan yaşadı bulurum kaçan. alet oyunu attırlar ya da men bilemem şu top bolup bolman yönü men eştenmeydi yani kakımda. Onun için ne şular realda atla bar bolsa onu yok hakikaten İslam aleminde men bilemem top oyunu var mı diye yok mu? Yok. Ne göre bak. Yok top oyunu ullakan. Yoktur. Hı. Yok köne Türklerde bar diyecek olyalar yani anık neme yok. Ol top oyunu. Aa, bilmedim. O tayı bağlap bolan nokta yani şu futbolu bolmaya deyip. Şoňa meňzeş bunlaryň nemeleri kan almyrada toslamaları şeyle. Böyle ben o olsa ne Arapların özleri düzedişin giyirsin eden yanlışlarını o beyt hakikaten bir mal görýän de modern dünýäde bol bir topar şuşular ýaly o musulman diýen biz bir agzy bir hem ummada däleken sana bir-birini gyryp ýöler ýemesi sünnesi ýemesini şaýsyny gyryp ýöler şaý sünnesini ýa bile öz içinde bir-birini gyryp bir uruş diňe şularda bar esasen. Seredin soňky döwürlerde ýa 10 ýyllyklarda bolýan uruşy. Diňe şol 48-nji ýyldan bäri Araplar bilen ýa-ni Palestin bilen Israil bir topraq üstünde bir-birini gyryp gelýärler diýmesen galan ýerde hemme bu uruşlaryň köp ýerinde men görýänim mene şolar musulman döwletler öz içinde bir-birlerini gyryp aýlanyşyp ýörlerdi. Ýa-da edýärler talançylyk. Hani Yemen aýlawyny teredik görýän bir böyle geçip barýan gemileriň üstüne çoluş edip olar göre var atyp öldürüp ine dünýä howplar özlerine de döwlet hem ýok işte Somalide. Hiç de diňe garatçylar anan alynky günün üçlüňki gowurga diýişdik. O ne atyp ýaşamalar o döwlet. Bolýa biz başga ýerlere gidip O wagtymyzdan boldy ýöne almyrada. Asla ýa-ma O Celalettin o polo oynapdyr diye oynapdyrmyş diye. Şeýle bir zat bar ýa-ni polo oyunu. Polo oyunu bilýäňizmi? Atyň üstünde kijijek topu bir taýak bilen urmak. O bolmaly. Atyň üstündäki oyunu. telewiziondan özüm gatnaşyp gören adamdan. Ha. Onda jemläp bilers wagtymyz boldy. Ýyleşler. Galanna. Indiki hepdelerde dowam eders. O almyrada sag bolun. Bolýa senem sag bol kemene çağıran üçin ýurtdaşlar o ene dinlediňiz gördüňiz özüňize gerek netijeni çykaryň oturuň oýlanyň ýöne agyra uşan ýaly ýigitleriň ölümini biz göz ýumyp geçirsek ertesi gün şular ýaly acı ölüm bizim her bir maşgalamyzyň gapysyny tyrkylladyp gelip biler. Şonu unutma. Goňşuň başyna gelen biziň hem başymyza geljekdir. Şu maňa şu zatlar degişil dälip ýa maňa gerek däl men ýaşasam bolýa siz nämen bilýäňiz diýip niýasyň emesinden penjesinden geçen ene 10 miňler çağandym hany. Ýok boldy. Ora samsyk däl. Ýöne olar pikir etdiler. Kime gelse şoňa gelsin şo bela bize gelmez. Geldim iyiden başlar. Şu zatlardan biz ajam bolsa netije çykaralyk. Bize degenak bize şu bolýar diýip ýaşan adamyň ömrü kesildi. Şeň emma şu urkun oturun ine uramaçylykly jenaýetkär topar. Bular hiç kim bağışlajak. Bular eýem iýjeginem iýdi ogurlajagynam ogurlady. Ýöne nädip aman sypyp gaçsagyny bilen atlar. Inni halkyňam şular saklatmajagyny bilýär özüni gorkatsyny. Ýöne bular sypalgany gözleýärler. Näme ola duýanakmy erti bolmasa büýürün Putin kakalaryny arkadaklarynyň gitjegini. Ha, sirli jogap bermeli bolju. Politine çel. Ines bular şondan gorkýar. Ine bu taýda ynamsızlyk edip ýa beýrek goraksızlyk goýsak biz namart bolýar halk hökmünde. Şeňmi? Ine mesele şu taýda ýurtdaşlar. Bolýa onu hemmäňiziň öýüňize saglyk, gejäňi rahat bolsun. Sag oturun. Bolýa, sag bolun.